Salam aleyk mehriban adamlar. Sağ gorgun oturan mısınız? Türkmenistan ruwaşlığın watanı ýerinde mehriban arkadağımızın saýasyny ruhu çırağım. Bugün ýene-de sizin dünýäňizde şu günlerdäki dowam edýän joşgunly baharyň bolluk bilen içilýän gözelligi kimin owodunlygy, ýakymlylygy, mylaýymlygy arzu edip ýene-de ýaýlama çykdy. Durmuşun dürli uğurlarına bolşy ýaly, söz sunugatyndan öz boluşly bina gallaryp taryhy köşk diken Türkmen halkynyň beýleki halklaryň hiç birini meňzemeýän öz boluşly edebi hazinelary, ruhy sütünleri bar. Ine şol sözden gallyrlan binaň dürli gatlaryna aralaşyp, olar barada öwrenip, halkymyza öz nesillemide, şeýle-de dünýä halklaryna ýetirmekligi giň ýollar hem altyn gapylar açan arkadağımyzyň adyny soňsuz alkyşlar aýdýas. Goý mehriban arkadağımyzyň jany sag, ömrü uzak, tutumly işlerimi dama rowaj alyp, at awray mertebesi yer ýüzünde mundan belent bolsun. Özüniň juda gysga emma manily ömründe edebiýatdaky durmuş kahramanları bilen sırdaş bolup yaşap, oları barada döredip, öz boluşly edebi hazinany miras koyup giden Türkmen edebiýatynyň görnükli wekili, zehinli şahyr, ussat mugallim, terjimeçi Amandurda Alamyşew hakyny ruhy çyragymyň bu gezekki sanyny giň işleýin söhbet ederiz. Mehriban adamlar, bugün hem gepleşigimizde ençeme halipalardan gatnaşýarlar. Halipa şahyr, ýazyjy, hem dramaturg, hem şiirif. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtumuladynnaky Dil Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutunyň bölüm müdiri, filologiýa ilimläriniň kandidaty Çary Kulifow gatnaşýar gepleşigimizde. Aşgabat şäheriniň 103-nji orta mektebiniň müdiri, Türkmenistanyň ussat mugallimy Aşyrmet Gurbanow Amandurda Alamyşewiň nesillerinden bar aramyzda. Ine men gysgaça tanıştyryp geçsem, hemmämiziň sahnalarda döreden keşfi bilen ýadymyzda galýan halipalarymyzyň biri, häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň mugallimy, Türkmenistanyň halk artisti Muhammetguly Kasymow. Şahyrymyz olar maşgalada iki dogan bolupdyrlar. Amandurda Alamyşew hem oň inisi Bayram Alamyşew. Bayram Alamyşew edil öz agasy ýaly dörediji insan bolupdyr. Sunuwatyň dürli ugurlary bilen gyzyklanýan adam hem öz boluşly ýyz goýup giden Bayram Alamyşewiň gyzlary bar aramyzda. Ine Oguljahan Alamyşew. Oguljahan Alamyşew Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň baş hünärmeni bolup işleýär. Şeýle-de Bayram Alamyşewiň ýene-de gyzlarynyň biri Nurjahan Alamyşew da bar. Öňkü gepleşiklemede bolşýary ýygy derli gatnaşýan talip jigilerimiz we Magtumuladynnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinden gelipdirler. Ine Magtumuladynnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetining Türkmen Edebiýaty kafedrasynyň uly mugallimy, filologiýa ilimläriniň kandidaty Ogulgerek Şagilliwa. Ine oň aňyrýanyna bolsa, Ahal welaýatynyň Bäherden şäheriniň Anyberde Attanow adyndaky 1-nji orta mektebiniň mugallimy şahyry Zenan Artyk Cemal Anna Öwezowa. Ine bärde oturan ýyleşlenme şu mährem Zenanlar bolsa, şahyrymyzyň hut özüniň hemem oň nebereleriniň şu günlerde, şu ýyllar içinde häzirki wagtda da ýakyn dost bolup, dogan bolup, ara gatnaşyk saklap ýören adamlaryň nesillerinden bar. Olar ine Annegül Gurbanowa. Şeýle hem ýene-de dörejilik işgärleriniň biri Gözel Sultanowa. Hemmäňize gepleşigimizi hormat bilen hoş gördük. Inem halipalarymyza ýüzlenýäs. Biziň döwrümiz gahraman arkadağımyzyň baş tutanlygyny, özüniň hem söz sunuwatyny juda aňyrýany bilen düşünmegi netijesinde, hormat goýmagy netijesinde halkymyzyň arasyna söz sunuwatynyň güýjüne aýratyn garaýyşlar dörep, oň netijeleri biziň aramyzda mesemälim görnüp dur. Mehriban arkadağımyz belleýär, zehini şeýle bir aňyrbaş baha berýär. Zehinli adamlar watanymyzyň ezizleridir diýär.
Zehine baha vermek üçin emma dama zehin gerek diýilýärdi. Gahrman arkadagymyň şu beren bahasy zehinli adamlar üçin iň aňyrbaş ýokary baha diýip hasap edýän. Ine şu açyk ýollarda, aýdyň ýollarda bize de taryhymyza ýygy goýup giden adamlara ýüzlenmeklik mümkinçiligi döredi. Şoň üçin ine siz söhbetimize başlangyç goýup berseňiz hemraga. Amandurda Alameşewiň döwri, oň orta çykmasy, edebiýatdaky bir goýup giden täzeçiligi. Siz özüňiz şahyr ýa-da şu hükmünni şahyryň şahyrany dünýäsine garaýşyňyz. Geçmiş mirasymyzy dikeltmägene şeýle bir oňat mümkinçilikler döredin. Hormatly prezidentimiziň janynyň sag, başynyň dik, ýyl ýurt bähwitli işleriniň hem rowaç bolmagyny tüýt ýüregimizden arzu edýän. Aman Nurdy Alameşew geçen asyryň 20-nji ýyllarynda şol döwürde atlandyrylyşyna göre täzeçe ýagny täze döwür edebiýatyna gelen zehinli şahyrlaryň biri. Biziň edebiýat ilmimizde da edebiýatyň taryhyny da köp gurulmalar edildi. 20-nji 30-njy ýyllar ýazgylar, şahyrlar üçin ören kynçylygy ýetik döwür bolupdyr. Sebebi döwrüň özü galagoply bolupdyr. Köne guruluşyň üýtgäp, täze durmuşy gurýan ýanky halkyň durmuşyndan eserleri döretmek gerek bolupdyr. Şol döwürde tek tarp bolup ýatan öz boluşly edebiýaty döretmek meselesi ýüze çykyp, şu ugurda köp işler bitiren şahyrlaryň biri Aman Nurdy Alameşew. Aman Nurdy Alameşewden biraz öňüräjip Berdi Kerbabaýew, Garaja Burunow eden ýanky şowly finançyklar bar edebiýatymyzda. Soňra Aman Nurdy Alameşewiň döwürdeşleri ine Hoca Şükürow, Durdy Ağa Mämedow, Hoja Nepes Şaryýew, Şaly Kekilow ine şolar ýaly şahyrlar täzeçe ýanky poeziýany döretmäge ýanky ähli başarnyklaryny orta goýup finançyklar edipdirler. Öňden gelýän elbetde kyssawy biziň şygyr sungatymyz bar, destanlarymyz bar, erteklerimiz bar. Emma Aman Nurdy Alameşew hem döwürdeş galamdaş şahyrlary başgaça täze döreýän ýanky durmuşyň bir nurany durmuşyň bolşuny bolşýaly görkezmeli diýen düşünje eýeripdirler. Şonuň üçin Aman Nurdy Alameşewiň goşgularynda aýratynda sona poemasynda şol öz döwrüniň wakalary batyrgaýlyk bilen suratlandyrylypdyr. Ine aýratynda Aman Nurdy Alameşewiň sona poemasy öz döwründe edilen uly işleriň biri hasaplanýar. Şol döwürde ödem gaty gowy görülipdir. Şeýle hem käbir jedelleri döredipdir. Sebebi sona poemasynda baş gahrman Mogollima gyýy poemanyň soňunda helak bolýar. Şu meseleni şahyr belki başgaça çözer diýilen pikirim öňe sürilipdir. Emma durmuşy bolşýaly görkezmeli edebiýatda bermeli diýilen pikirim öňe sürilipdir. Destanlardaky, erteklerdäki ýaly gulala güllüklikden biraz daşlaşyp täzeçe edebiýat döretmäge finançmaly diýilen pikir öňe sürilipdir. Ine şeýlelikde Aman Nurdy Alameşewiň özüne de aýdylan gerekler bolupdyr. Belki sonany poemanyň soňunda helak etdirmeli däldir diýilip. Aman Kekilowyň şu ýerde edebiýat üçin göreşatly makalasy bar. Ine şonda da Aman Nurdy Alameşewiň dürüjçiligine ýüzlenip geçýär. 1928-nji ýyllar bolsa gerek diýe. Şol wagtlar ýaş edebiýata gelen ýaş şahyrlaryň bir neme garaýyşlar olaryň dürüjçilikden eliniň sowamagyny getirdi diýip belliýär. Olam näme üçin şol ýyllar ýaş şahyrlar öz dürüjçiligini, wakalary beýan edenni olar aýratyn mazmuny üns berýärler. Ýöne şonu beýan etmekligiň usulunu, görnüşini olar ähmiýet bermeýärler diýip belliýär. Ine şolar ýaly täsirleşmeleri
amandurda alamy şifam gabat gelipdi diýip aman kekilip şu makalatyny belläpdir. Şahyryň özi 43-nji ýylda uruşa gidip watançylyk uruşunda wepat bolupdyr. Şu ýerde ýanky poemanyň juda gowy görülip täze döreýän türkmen ýazgy şahyrlarynyň eserlerini rus diline terjime etmek başlanyp şonuna 1934-nji ýylda Moskwada Poeti Sowetskaga Turkmenistana diýilen ýygyndy çykarylypdyr. Ine şol ýygynda da eýýäm Amandurda Alamyşowyň döwürdeşleri ähli şahyrlaryň şol täzeçe döwri wasp edýän, täzeçe guruluşy wasp edýän eserleri terjime edilip berilipdir. Şahyr sonu poemasyny 28-nji ýylda ýazypdyr. Eýýäm 34-nji ýylda poemany rus diline terjime edipdirler. Özüm bu ýysonç bilen belläp geçmeli ýagdaý poemany Arseniy Tarkovski terjime edipdir. Arseniy Tarkovski bizim ýanky beýik şahyrymyz Magtumly Pragyny rus diline esasy terjime eden terjimeçi. Başga da bir näçe nuskawy şahyrlarymyz terjime eden terjimeçi. Özüm ören gowy terjime edipdir. Amandurdy Alamyşowyň getiren esasy täzeligi ol ilkinjileriň biri bolup epik häsiýetli poemany ýazypdyr. Epik häsiýetli diýildigi wakaly, ahwaly poemany ýazypdyr. Ine şondan soň Oraz Täşinazarowyň Batyrak, onuň biraz soňraçyklaryna Çar Aşyrowyň Gany Taka, Gök Ýaýlanyň ýigitleri, Lanyň ogly, Aman Kekilfiň söýgi poemasy, soňra Kerim Gurban Epesowyň Taýmaz baba, Ajy günler, süýji günler, Gumdan tapylan ýürek, Ataby ogul, ýaly bir näçe Allah berdi Haýydywyň Abaserdar poemasy. Epik häsiýetli poemalaryň döremegine ilkinji bir badalgy bolupdyr. Belläp geçdik, gynansak da soňky 25-30 ýylda epik görnüşli, epik häsiýetli poema biziň şygyr sunugatymyzda ýok, dören ok. Bu käbir finanşyklar bar ýöne çeperçilik babatda, ahwal beýan babatda, poemada hereket edýän gahrmanlaryň keşpleriniň çeper açylyşy babatda ýokary derece ýetip bilen ok. Sebäbi epik görnüşli poemany ýazmak juda kyn. Biziň kyssawy edebiýatymyzda käbir finanşyklar aňyrda bar. Abdüsettar Kazynyň Jeňnamy poemasy, Andalywyň Kyssaý Pragun poemasy. Ine şoň ýaly finanşyklar bar. Emma epik häsiýetli poemalar biziň nuskawy edebiýatymyzda da ýok diýerlik. Alşir Nowaýynyň Kuş dili ýa beýleki bir näçe poemalar bar. Olaram juda bir ýanky ahwallaryň däline. Şonuň üçin Amandurdy Alamyşowyň sonu poemasy ilkinji epik häsiýetli wakalaryň poema biziň edebiýatymyzda hasaplanýar. Şahyr Amandurdy Alamyşowyň sonu poemasy türkmen edebiýatyny meşhurlugy eýe bolan eserdir. Şahyryň ýaşap şol waka ýüzlenen döwürlerini syýasy, ykdysady çaknaşyklary açyp görkezýän ýeketäk eser bolanlygyny ýatdan çykarmaly däl. Sonu poemasyny ilki bilen Sönni ady bilen 1928-nji ýylda ýazyp metbuatda bölekliň halka ýetirip başlaýar. Hasta gaýsak, şol wagtky ýaş kommunist gazetiniň sahypalaryna Sönni poemasy berilip uğralýar. Halk onu okap, şol döwrüň iň gymmatly dessany hökmüni o arasyna adamlar ýygnanyşyp bular üýşüp, oňa gymmatly dessan diýip atlandyryp şeýdip onu okar ekenler. Ýöne Sönni poemaň jemlemesiniň özü, netijesi halkyň ýüregini, ýaşlaň ýüregini gaýdyrman durmaýar. Ýanny ýüregim ýanny, sönni çyragym sönni diýip tamamlanýaly adamlaň ýüregini gam gussa dörüden eser bolupdyr. Ýöne şoňa seretmezden
eser durmuş hakikatyna yüzlenip durmuşda insan ykbalyny yaşap geçen adamlaryň ykbalyna yüzlenip şolaryň ykbalyny doly öwrenip ineşeýdi we şahyrymyz sönny poemasyny ýazýar. Ine Başlamaly. Sönny poemasy Magarefa jurnalyndan 1933-nji ýylda. Şeýlemi? 33-nji ýylda makala berilipdir. He, sag bol jigim cennet, sag bol. He. Ine cennet jigimizem şu ýerde biziň döwlet kitapxanamyzda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi bolup, Halipa hünärmenler bilen bilelikde tejribe işini etýän eken. Ine bize şu wagt Amandurda alamy şifradaky gözleglerimize kömek edýär. Şol döwürler bilim ulgamy bilen baglanyşykly bir jurnal bar eken, Magarov jurnaly. 1933-nji ýyllaky sanyny ineşeýdip tanqid bölümini sönny ady bilen makala berilýär. Awtorym ýagny ýazary taqiqdäli ýöne edebiýatçy diýip bellenipdir soňundan. Indi şu ýerde Amandurda Alameşewiň sönny poemasynyň üstünlükli hemde kemçilikli taraplary barada aýdylýar. Alameşewiň sönny poemasyny ýazmaklygy bilen türkmen edebiýatyny şahyryň halkyň dilini getirenligi bellenilýär. Bu oň üstünlükli tarapy. Ýa-da şahyr goşgu düzmekligiň ýagny şygyr tehnikasynyň täzeliklerini ýüze çykarmaklygy şonda çemeleşenligi bellenilýär sönny poemasyna. Ýa-da ýene-de bir näçe çeper meňzetmeler suratlandyrylyp şol esasyny durmuş wakatyny ýüzlenilýär. Inni ýeti sen bermek esasy ilki bilene oň ady bilen baglanyşykly. Şahyr poemany sönny diýip atlandyrmaklyk bilen ol heme özünni, hemem okuyjyň ýüregini umytsızlyk ruhuny alamatlandyrýar diýip belläpdirler. Ýene-de mysal üçin şeýle taraplaryň biri şol döwürler syýasy, ykdysady gapma-garşylyklar ör boýuna galanam bolsa, şahyr şonu doly açyp görkezmeklige çemeleşmeýändir diýip belleýärler. Ýene-de bir şol kemçilikli taraplarynyň mysaly hükmüne bizim pikir etýär. Şol wagt gaýsydyr bir ykbalyň töweregine çäklenip, şol ykbaly açyp görkezipdir. Edebiýatçy, tanqidçileň edýän talapy bolsa, şol gahrymanyň ýaşan wakatyny doly açmaklyk üçin sınıfa görüşü, ýagny jemgyýetçilik guruluşynyňky ýüze çykýan görüşlerim dollygyna açyp görkezmegi talap edipdir edebiýatçylar. Ine şu zatlary göz öňünde tutup şahyrymyz täzeden işläp göni 10 ýyldan soň 1938-nji ýylda sönny poemasyny sonu ady bilen täzeden çap edip halka ýetirýär. Ol Cemal Genje, talap kagydymyz boýunça haýyş edipdik şol öňkü ýaş kommunist gazetini tapyp bildiňizmi? Hawa, täzegül şu biziň döwlet kitaphanamyzyň haýanasynda bir näçe ýerlerde biziň kitaplarymyz, gazetçilerimiz saklanýar. Biziň ýene bir esas bir bölümimiz bar. Ýa-ni seýrek neşirler bölüm diýilýän bölümde iň bir seýrek duş gelýän gazetler jurnallarymyz aparanyp saklanýar. Men şol bölümden häzir 28-nji ýylda Alamış poemasy, ýagny Sona poemasy diýip alaly. Şol ýaş kommunist gazetine 28-nji ýylda oktyabr aýynda ilkinji ýerde halka getirilipdir. Şol gazety men Oktyabr aýynda, oktyabr aýynda hawa. Ola men görüşmedi ýaly Arap farsy diller şol döwürler ýörgünlik bolan soň şol dilde gazet sahypasyna halka getirilipdir. Heme Arap heme Latin ýazywyna garşy görüşünde gazet çykarylýan eken şol döwür. Seretsen ýylymyzam ýazylypdyr ona. Günümizem ýazylypdyr, şo taýda aýymyzam ýazylypdyr. Düşnükli. Haýsy günlerde berilen eken şol oktyabr aýynyň 11-ine başlanýan eken 18-ine hem 20-ine. Ýa-da monyň dowam etýär. Noýabrda da ýene dowam edip. Dekabr dowam etýär. Ýene-de 29-njy ýylda şol edil şol ýalyk ýagdaýda dowam edipdir. Şahyryň özüm rus edebiýatynyň bir näçe gowy eserleri, meşhur eserleri terjime edipdir. Ine beýik rus şahyry Lermontowyň täzir Kalashnikov hakynda aýdym diýip bir gaty bir gowy görülýän poemasy bar. Ine şol poemasyny terjime edipdir.
Soňra Rus edebiýatyny Pyotr Yershov'un Küýkü Taýçanak diýip bir poema erteksi bar, ol çağılar üçin. Ine onu terjime etdir. Soňra juda terjime etmesi kıyın Rus şahyry, beýik şahyr Mayakovskiýiň goşgularynyň eserlerini terjime edipdir. Bulardan başga da Amandurda Alamy ismini çağılar edebiýatyna degişlen bir näçe Rus şahirlerinin eserlerini terjime edipdir. Şahirin dörejüligine soňkurak ýüllenme hakda babatda aýtsak, kompozitorlarymyzyň biri Aman Ağacykow oňa 70-nji ýyllaryň aýaklaryna ýüllenip sona operasyny döretdi. Bu da eýem şahirin dörejüliginiň asla şeýle könelmändigini, şu biziň günlerimizde çenli ýaňy ýakynlara çenline gelip sağ sunugatyna da öyle bir yankı münasip ornunu tapandygyny görkezýär. Biz dörejülik toparymyz bilen şahyrymyzyň Dogduk owasyna tarap ýola düşdik. Aşgabatyň merkezinden gadim Gökçe owasyna tarap uzap barýan ýoluň iki arasyndaky emeli gelen tebigi gözellikde biz şahyrymyzy ýatlap geçmek isledik. Şahyrymyz Amandurda Alamyshow 1904-nji ýylda Aşgabatyň öňki gadim Gökçe owasyny Daýhan maşgalatyny dünýäge inýär. Şahyr 9 ýaşyndan te 16 ýaşyna çenli gadim Gökçe owasynyň çäginde ýerleşýän mektepde bilim alypdyr. Soňra ol bir näçe ýyl şu töwereklerde, ine şu wagtda ma'lum etsek, bizden Günbatarda Gökçe owasy ýerleşýär. Biziň duran ýerimize juda golay. Şahyrymyz çağalykda şu töwereklerde owlak gozy goýun wakyp aýlanypdyr. Şu giden giň sähralygam belki de şahyrymyzyň oglunlukda ayak basan ýerleridir. 1921-nji 22-nji ýyllarda şol döwürde owada täze bir mektep açylýar. Şol mektebiň ilkinji okuwçylarynyň biri Amandurdy Alamyshowdyr. Ol 1923-nji ýyldan te 1926-njy ýyla çenli hem okaýa hem mugallimçilik edipdir eken. Şu kuwun arkadamyň tagallasy bilen geçen şahirlerimiz halkymyza, watanymyza kän hyzmat eden adamlaryň ýatlap, şolar tirsegine galdyryp, şolary halka ýetirmek üçin hormatly prezidentimiz arkadağımız şu zatlara yol verdi. Arkadağımızın canı sağ olsun, ömrü uzak bolsun, tutyan tutumlu işleri elmide ama röwajalsyn. 1966-njy ýylda şu mektebiň 1-nji sınıf okuwçysy bolup gelemde Amandurda Alamyshow nakyňji orta mektepdi. Men şu mektebiň 10-njy sınıfyny tamamlap, ondan soň Türkmen Döwlet Üniversitesining matematika bölümini tamamlap, ýene de netibem çekip Amandurda Alamyshow ötýär mektebi işe gelmeli boldum. Men özüm bu ýa şolary ýaly şahyryň işläp, okap giden ýerlerine menem okap, menem ştaýlada işläp öýrenme bu ýa. Şu mektepde dinni 40 ýyla golay işläp ýörün. Kakam Amandurda Alamyshow'dan bir 3 ýaşrak kiçeken. Kakam urun bererdi, kakamyň agalary urun bererdi. Amandurda Alamyshow diýilen şahyrymyz gaty zehinli, hem bir ilhala şahyr bolupdyr. El açyk, göwün açyk, sada şeýle gowy adamlaryň hataryna bolupdyr. Özüm şahyrymyň goşgulary gaýdada çykanda, şu gaýdada çykan goşgularyň galam hakyny alyp gelýärke, Amandurda Alamyshow öýlerine barmaz eken. Gün gelip owadaky çaýhana barar eken. Şu çaýhanada oturan ýaşullara hemmesine ýüzlenip, "Ýörüň, şuň bilen mehman boluň, goşgo kalyň, destan aýdyşalyň" diýip, şu taýdaky adamlary öýlerine alyp gider eken. Öýlerine barmam, öz goşgularyny okar eken, Mawtumudy Pragyýymyň goşgularyny okar eken, destanlardan okar eken, beýleki oturan mehmanlardan hem içinden goşgo okýan bolsa goşgo okar eken, şeýdip, şeýle sahyp bolan şahyrymyz eken. Özüň eline düşen şolar ýalyk gazanjynam ýene halky bilen paýlaşar eken. Ýaşullarymyz şeýle gurgurun bererdi. Amandurda Alamyshow her kimem bolsa owada bir ýumuşy buyurup haýyş etse, şol adam şeýler begenerdi, şo ýumuşy bitirjek bolup, giýje güni algap şolaryň ýumuşyny bitirer eken. Şo ýumuşyny bitiren soňam şaga ýaly begenip çägi bolmaz eken diýip gurrun berýärdiler.
Hakamdan eşden gurunlenmi, şahirimizin şeyle ilhala şahir bolanny şumak okuyan wagtymyzda sapaklarymyzda da okuwçylaryň arasynda gurrun meriyäs, şolar ýalyk gowy adamlar bolup ýetişmegini, watan söýji bolmaklary, watan elmide hyzmat etmeklerini öz sapaklarymyza ünleýäris. Inha bugünem Amanurda Mişif şahirimiziň işleýän okan öz mektebinde Amanurda Mişif şahirimizi ýatlap, şunlar sökbetde gurawatyz, şolar ýalyk sökbetde şulu guramaga giň ýol açan arkadamyzyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama öre wajalsyn, ýaşudyň bolsun. Amandurda Alamışypyň dörejligine keň alimler baha beripdirler. Belli alimlaryň berýän bahalaryndan çen tutup netije çıkaryp aýtsaň, şahiriň dörejiligi hakynda ilkinji aýdylmaly zatlaryň biri oň edebiýatda özi boluşly orun goýmakda oň ilkinjiligini ýatdan çykarmaly belläpdir käbir halipalar. Ol ilkinjiligim şol döwür jemgyýeti bilen baglanyşdyrypdyrlar. Şaraga siz özüňiz edebiýatçy alim. Edebiýatçy alimyň nazaryndan şahiriň dörejiligini näki aýratynlyklar hakynda aýtsaňyz. Ýa-da mysal üçin ne diýilýär, şahir hiç wagt tema gözläp eser üçin kösenmeýändir. Ol işçiň durmuşyň özüne ýaşap, şoňa goşulyp, şondan hem alyp eser döredipdir diýilýär. Siziň garaýşyňyz? Hayzi şahiriň dörejiligi hakynda gurrun etjegen bolsak, ilki şol şahiriň ýaşan döwrüne bir nazar salmamyz gerekde. Sebebi edebiýat diýilýän zadyň özi durmuşdan öňe zat dälbi. Edebiýat durmuşdan alýardy hemme zady. Onuň töwereginde nähil waka bolup geçýär, jemgyýetiň hal ahwaly nähili, halkyň durmuşy nähili. Bu zatlaryň özi şu döwürde döredýän şahira ul täsir edýärdi. Ne Alamışypyň döwrü hakynda häli bir galawaply döwür diýip şahirimiz hemragymyz ýatlady. Ol döwürden hem şeýle döwür. Onuň şu döwrüň sypatyny, keşbini, häsiýetini biz şol Alamışypyň mysal üçin Çar aşyryň Aman Kekiliň gara şu döwürde döredip başlan şahirlaryň köpüsiniň dörejiliginde görüp bilýärse şu häsiýeti. Onuň bir bellemeli şu ýerde ilki bilene şol döwrüň edebiýatynyň bir täze edebiýatlygyny, täze edebiýatynyň birinji ädimlerdigini ýatlamaly. Sebebi aňyrsynda bizim nuskawy edebiýatymyz barda. Nuskawy edebiýat ol 10 küsüň bilen özüniň çeperçiligi bilen hem özüniň bir süýjüligi bilen hem gara öz okuýucusyny bendi eden edebiýatdyr. Sebebi o ýerde mawtumuly otyr, o ýerde molla nefes, kimine, sidi, gara şol ägirtlerden soň gelegede Alamışyp ýaly täze edebiýaty gadam basaýmaň özi bir gaty agyr zatdy. Sebebi o ýerde eger şahir şunu etmese, şahirde bir zehin bolmasa, okuýjyň dol ýitirme köpü bar ýerde. Okuýjy nuskawy edebiýata bakan eňeýärdi. Sebebi o ýerde çeperçilik tarapdan gaty sagdyn eserler ýatyrdy. Onuň ýene bir zat bellememiz gerek. Şu ýerde nuskawy edebiýat bilen 20-nji asyryň 20-nji ýyllarynyň edebiýatynyň arasynda gaty bir uly wagt ýok. Sebebi şu Dost Mehmet alarlar. Dost Mehmet nuskawy edebiýatyň ýoluna galam ýöreden şahir bolsa, edil şondan bir 10 ýyl töweregi bolup bolmanam täze edebiýat başlaýardy. Onuň ol az möhletde okuýjy ýyňlamak, az möhletde täze bir edebiýatyň çygyryna girmek bir gaty ýeňil zat däl. Ne şol Alamışyp dagy şonu başaran, şol döwrüň edebiýatyny, şol agyrlygy ýeňip geçen şahirler şular. Ilki bellemeli zatymyz. Onuň ýene bir aýtmaly zatlaryň biri şahiriň özi esasan şol öz sonu poemasy bilen tanalýan şahirde. Ýöne hemraşy edil nuskawy edebiýatymyzda çağılar üçin, çağılar edebiýaty diýilen bölek ýokda. Berk geçýär, Alamışyp geçýär. Ine ilkinji çağılar edebiýaty öz başlyk edebiýat höküminde Alamışyp görünüp başlaýardy.
Şol Thomas diýip bir goşgusy bar da. Güz, yaz, gara şolar arasy çağalara bagyşlanýan bir çağı häsiýetinde ýazylan goşgular şolar. Dost Mehmet'de de ýok ol, Mätäjide de ýok. Gara ine bir täzelik şey. Gaty uly täzelik şey şahiriňde. Şahirdiň bir ulu adamlaryň durmuş üçin ýa-da umumy watançylyk, tebigat, daş töwerek, öýe döwrüniň wakalary hakynda ýazmak bilen çäklenmeýändir. Ol öýe dörejiligini çağalar dünýäsinden ýatdan çykarmandyr. Şahirin mektep ýaşyna ýetmedik çağalar üçin niýetlep ýazan kitaby bar ne biziň elimizde şu ýerde. 35 aydym mektep ýaşyna çenli çağalar üçin 1935-nji ýylda Türkmenistan Neşriyat tarapyndan çap edilipdir ekeni. Ödem inetde ýem ýazgylaryndan görensiňiz latin elifbiýine berilipdir. Ine men elimdäki şey Merkezi Döwlet Arhiwinde şahiriň arhiwinde saklanylýan bukçalardan çykan bu kitapçy Thomas diýip atlandyrylýar. Bu da latin elifbiýine 1935-nji ýylda halka getirilipdir. Şahiriň muny esasy Thomas atly goşgusy suratlar bilen ne kitapça görnüşinde şeýdip taýýarlandypdyr da waka göre töwerek taşynyň tebigatyn utgoşukly suratlar bilen berilipdir eken. Onun ýa-ni hemragy ýatlady şol sonanyň ýa-ni bir wakaly poemalaryny ýatlady bilen dogrudan ulgaty dogry. Ýöne ýene bir täzelik şu ýerde Alameşwň täze gahrman getirdi. Şol poemanyň üstünden biziň edebiýatyma täze bir häsiýetli gahrman getirdi. Ol gyýlar dünýäsi diýeli onu da gahrman bar. Olum halka yaramayan zatlaryň garşysynda görüşýän gahrman bar oňam. Ýöne bir sonuda täze häsiýetli gahrman diýmemiziň sebebi olar hereketdäkim däl bir täze durmuşyň hereketindäki. Täze bir zat üçin, täze bir durmuş üçin görüşip bilýän täze häsiýeti bar da. Şo ýerde sonanyň hem annanyň hem gahrmanlaryň şol esasy gahrmanlarda şu häsiýet bar da. Diýmek biz häzir 3-4 san täzeligini sanady goýdýan şu getiren täzeliklerini. Şonça täzelik getirmeýän özi ol ustatlıktan nişanlı. Ol bir zihinen nişanlı. Ne esasy Alameşwň dörejilik hakynda gurrun edenmezde ilkinji nowatda şol täzelikleri hökman ýatlamamyz gerekde. Onun bir Alameşw täze häsiýetli edebiýatda döredip başlady diýmemiz bir düýgünden başga bir dünýede başga bir häsiýetde diýdigimiz hem däl. Sebebi edebiýatymyzyň özi ol birek-birekden nuska alıp şol däp diýip bir zat bar da edebide. Şol edebide o şahirden bu şahire geçip däni ol hukman bir şonu arasyna ulakan bir hayat goýaýmaly nuska edebiýat bilen 20-nji ýyllaryň edebiýatyna da. Sebebi esere halkylyk berip biljek däpleri, bir halkyň göwünden turup biljek edebi däpleri Alameşwň ulantdyr şonu. Onu Molla Murtam ulantdyr, Bayram Şahirim ulantdyr, Garaz Bekseytem ulantdyr. Bir diýeli edil häzirki döwrem, häzirki döredýän ýaz şahirlerimizden ilmi nukdaý nazardan seretseň nuskawy edebiýatymyzdaky däpleri häzirem ulanýarlar da. Alameşwň dogrudan bir täze edebiýat, täze temaly ýetdäni alagada başga bir däwe, başga bir halkyň däwine ýüzlenmän ýene şu nuskawy edebiýatymyzdan. Olam şu sonu poemasynda gaty köp bildirýär şol güýçli şu däwiň alnyşy da ilkä şol öz gahrmanlaryny sypatlandyranda ýa-ni suratyny çekende bizim şu nuskawy däwimiz görünýär da. O ýerde näme gelin gyzymyzyň owdunlygyny bermek üçin hökmany garasaç, kalamgaş, almaýaňak gara şol öz däpleri de öz ulanýan sonanyň suratyny çekende şol däpleri görüp bolýar da şu ýerde sypatlandyrýar da şeýtýär. Annaň suratyny çekende bir atyň üstünde oturýar, ýa-ni gyrmyzy donly, telpekli. Muňa diýem şol bedegiň üstündäki ýigit biziň nuskawy edebiýatymyzdan gaýdan surat da şu. Onuň diňe bu däl çeperçilik serişdelerini ulananyna Alameşw şol serişdeleri
şol döwrüň wakasyna gabat getirip ulanyp bilýärdi. Bir ustatlyk şol. Onuň diýeli waka şu günkü bolagda dünkü nuskowy edebiýatyň serişdesi bilen görkezmek ol ýeňi zat däl. Onu gabat getirip bilmeli. Ne ýene bir ustatlygy şahyrmyň. Onuň ýanky goşgulardaky köprek şu ölçew, bu zatlaryň özüm şol nuskowy edebiýatdaky ölçegi, nuskowy edebiýatdaky ýanky görnüşi, sazlaşygy ulanýan ýerleri şahyryň gaty köp. Ýöne bir göz görteli almak ýa-da şonu göz görteli şo durşuna ulanmak däl, herki diýişimiz ýaly täze bir häsiýetde siňdirip şoňa täze bir öýüşkün berip ulanmakda. Ýa-da mysal üçin sona poemasy 7-8 bogundan ibarat dörtleme görnüşinde ýazylýar. Ýöne käbir ýerlerini 10-11 bogun setirlere geçmesi bu şahyryň dowam edip gelýän pikiri döwmen gaýta onu berkitmekligine uly goşan bolýan goşgy düzülüş sazlaşygy öz boşlugy ýüze çykarypdyr. Ýadyna şygyryýetini anyk mesele ýüzlenip bilýänligi umumy şygyryýet diýilýän düşünjämizden şahyryň dürejligini tapawudyny görkezýän ýeri diýsek ýalňyşamyzok. Gaty dogry. Onuň Täze juda dogry aýtdy. Sebäbi bizim nuskowy edebiýatymyzda da käbir şahyrlarymyzda bar, häzirki döwür edebiýatymyzda da bar. Umumlukdan saýlanmak diýilen bir köpüne başartmaýan ýagdaý bar. Umuman nuskowy edebiýat islemese umumlyga ýakyn edebiýat. Sebäbi onda ýazyly edebiýat bolman soň her fetirde, her bentde ýatda galar ýaly bir näçe ýetip pikirleri aýdyp jemlemeli bolýar wakany. Ahwaly beriljek bolýan pikiri, baş öwüdi ündewi. Hakykatynda umumlukdan saýlanjak bolsa, mysal üçin kitap hakynda gurrun edilýän bolsa, diňe şo kitap hakynda gurrun edilmeli. Şoň şäginden çykylman. O anyklyga gelinmeli. Ine ýanky aman durdy Alamy Ýusufuň eserlerinde eýýäm şol umumlukdan saýlanan ol. Ol hakyky anyklyga gelen. O şol ýöntemlikden hem saýlanan, ol ýönekey halky sada dilde, çeper dilde beýan edýär eserlerini. Bu ýanky belli bir babatda Alamy Ýusufuň rus edebiýatyna ýözlenip eden terjümelerinden gelen tejribe bolmagy mümkin. Beýan ediş anyklygyny, ýanky tilsimleri öwrenendir, öýleşdirendir o. Ýene bir zat şu ýerde hemra şu umumlukdan saýlanmak diýilen zatda ende Alamy Ýusufuň dörejiliginden şol mesele ýüzlenip görsek, doğrudan şu 20-nji 30-njy ýyllaryň şygyryýety bir beýan edijiligi has güýçlü ýanky görýän zadyny beýan etmekde. Şol görünüp duran zady gaty bir şeperçilige de bir hawa bir ünsüz şeperçilige ýa duýga berip duran nokta gönü görüşýärler. Onuň ýöne ne Alamy şol sonoda esasanam hem şol bir şygyryýetin ýanky öňküsüne gerek bir zat bar, duýgu diýilýän zatda. Ne şol 20-nji 30-njy ýyllarda ýok ýerem känne şoň gahrmanyny ýöne Alamy Ýusuf gelýärdi şol hökman suratda şol esasy duýga öwürmek diýilýän mesele bir giriş bar da şo ýerde. Bir gedek Çara Aşirov Haly Şahverdiýew bilen bilelikde Amandurda Alamy Ýusuflara barýarlar. Şonu hallagy Amandurda Alamy Ýusufa şeýle sorak berýär. Söndü poemasyny ýazmaklyga saňa näme itergi berdi diýenne bir sellem dymyp durýardy ýerinden turup penjere tarap ýöreýär. Penjereni açýardy daşaryň arasy howasyndan bir näme dem alandan soň ýene-de dymyp durýardy, şeýle jogap berýär. Biz hemmämiz ýazyjy şahyrlar döredenimizi diňe çagyryş ähengine ýazyp okyjylarymyza ýetirýär. Meselem okumaklyga çagyrýar ýa-da jemgyçilik guruluş işlerindäki zähmet söýerlige çagyrýar. Ýöne bolan durmuşda zerur emma çözülmeýän ýatan meseleler juda kän. Ol bolsa
insanyň ykbaly bilen baglanşykly düýpli meseleler. Ine şoň üçin men sönni poemasyny ýazmaklyga girişdim. Ilki bilen maňa sonaň ykbaly hakyny gelip gurrun berdiler. Onsoňam şol ykbaly ýaşap ýören adamyň ýanyna baryp şol waka bilen men öz üstünne jikme-jik gyzyklanyp gördüm hemem şol gahrymanyň ykbalyny belelikde ýaşap başladym. Ine şeýdi we men sonu poemasyny, ýagny sönnini ýazmaklyga girişdim diýip ol Haly Şahverdiýewe beren jogabyny sönniniň nähili dörenligini jikme-jik aýdýa da oturuberýär. Biz şahyrymyz Amandurda Alamyş fiýatlap, gadym gargala, häzirki magtmul etrap töwereklerini, özüm duran ýerimiz monjukly depäň üstünden biz siziň bilen ýaýlym arkaly diýdarlaşýar. Şahyryňam şu ýerlere çörek nesibesi çekip ýaşan ýyllary hakyndaky ýa-da eser döreden ýyllary barada, eseri hakynda durmuş hakykatlaryny ýazgy edip size ýetirmekligi özümizi müwessa bilip. Ine biziň söhbetdeşimiz Magtmul etrapyndaky 4-nji orta mektebiň Halipa mugallimleriniň biri, türkmen dili edebiyat muallimi, belli folklorçy Halipa şahyrymyz Süleyman Öwezov. Süleyman aga tebigatyň gözel jümmüşinde hoş gördük birek. Belli bir döwre çenli hemmämiz bilýäs, şahyryň sonu poemasy orta mekteplerde öwredildi. Ini edir şu toprağa gelip eseriň dören ýeri, şol sonu poemasynyň ähli gahrymanyň ýaşan ýeri, ykbalyň ýaşalan ýerine gelip şu ýerlerde ýaşap ýören adamlar bilen poema hakkında, şahir hakkında gurrun etmeklik bize köp zatlar açıp berýär diýen maksat bilen size ýüzlenýär. Siz özüňiz mektepde okansyňyz. Ine sonu poemasyny ýakynlygyňyz, şonu öwrenişiňiz, şol wagtlardaky mugallimler nähili öwredördiler. Diňe edebiyatdaky eseri okamak bilen çäklenmän megerem durmuş hakykaty şu ýerde bolup geçenne. Şo zatlara ýüzlenýärdiler. Ine şo zatlar bilesimiz gelýär. Sağ olun. Bizi 35-40 ýaşlaryndaky oğul täş Niyazowa diýip bir ayal maşgala biz okutup başlady. Bu mugallim sapyk düşündürende şu durmuşy şeýle eser bilen baglanşdyryp şeýle düşündirýärdi. Bir ýola Amandurda Alamyşyň ömrü dörejiligi hem sonu poemat hakda bize şeýle bir giňişleýin gurrun berdi. Bir okuwçydan jynk çykan nokta şeýle hemmämiz dinläp otyr. Bula asyl bizim öz etrafımızın merkezinde bolup geçen vaka eken. Amandurda Alamyş bolsa şu yerde yaşlı kurumasına yol boşluk edip şol vakaların içinde yaşayan adam. Oğul teslim olayım şonu düşündüydü. Hatta şu hayti köprü, şonu salgı verip şonu dinç ünümüz şonu bar görmeyi maslahat verdi. Şu yerde degirmen dedi. Şonu da şu lala adamın barıp şonu sonanı halas edişi var dahi gurrunlar berýärdi. Sonanyň ykbalyna ters düşünüp gören gahrmanlarynym ýa Amandurdy tanapdyr diýip. Şeýdi men ki iň soňunda aýratynam bir zat aýdaýyn çagalar. Ine biziň aramyzda sonanyň adaklary siziň sınıpdaşyňyz diýip ol näre obasyna ýaşaýardy. Sınıpdaşymyzdy. Degişip gurleýän wagtymyzda bolýardy. Sen bir bagtly bol. Sonu ýaly bolma, sen bir alyň bagtyň bolsun, dagy diýen ýa şoňa gurrunlar edýärdik. Onuň käbir maglumatlary görä diýe şol ine biziň Serdar şäherinden bäri hojagala diýip pro bar. Aslynda anna magtym diýip atlandyrylýar şo ýer. Durmuşda anna magtym. Annanyň ykbaly bardy, soň ondan bundan sorap eşitişime görä ol aşawat ýer titremesine helak bolupdyr diýip eşitdim men onu. Büyük Vatan Soğuşu'na da gatnaşıp bir Eserde aýdylýan gahrymandar bar adagdalýan. Ine sonaň adaglasy we atanlar diýilýär, italmaz taraplar. Garaz bular hemmesi garnaş bolupdyr. Ine şoň üçin şu ýerde pikir birzada gönükdirmek gerek. Ine magtumuly etrawyna gelemizde sonaň nesilleri, sonaň garnaşlary, nebereleri diýilýän gurrunlar adamda şeýle pikir döredýär. Gapma garşy gahrymandar bolsalarym
Olar hemmeti bir garynlaşdygyny unutmaly däl. Şoň üçin ine magtymly etrap töwerekde sonaň nesil nebereleri häzirki gün öçen öden bagtyar döwrümüziň bagtly günleriniň eşretini görüp ýaşap ýörler. Ine şunum side ýaýlym arkaly bir ýetiresimiz geldi. Näme aýtjak Şu ýerde täze ul bir zat diýesim gelýär. Şu Amandur Dalamişowyň şu ýerde poemanyň özüni düýpden onu diýjek bolýan zady çağany eňi gunnokda wagty şol ýaşlykdan çağany adagly etmezlik, kämillige yetmedik gyýyt, kämillige yetmedik ýigit ol ykbaly nähili boljak? Ol häzir belli däl. Ene şu Amandur Dalamişowyň şu poemasyny düýp mazmuny şondan gaýdýar. O poemany şu idigider okap gitseň şu ýerde anyna bilen sonaň ejetiniň şoňa garşy bolmazlygy bu eýem täzelik şo döwür üçin. Poema Aman Kekilowyň sin berişine göre şygyryýetde käbir kemçilikler barlygyna garamazdan ne öz döwrüniň iň wajyp, iň gerekli eseri boldy diýär. Şoň üçin ol ýaş, ýaňy bir 39 ýaşynyň içinde dünýeden gidenem bolsa, onuň döreden zatlary türkmen edebiýatynyň hazinasyna giren zatlar. Ýene bir zat diýär şol Amandur diýen haýsdyr bu metbuga çykan goşgulary näme artistler diye alıp diye şon radyonun üstü bilen halka getirýärdiler diye. Şol gyýylar okutmak barada, oglanlar okutmak barada, ilmiň adama gözüni açýanlygy barada ýazan eserleri diye goşgulary artistler üçin niye eser de özü bir eser çeper onunda. Onun ilkinci bolup diye ýaşlary okuwa bilime çağırmak, medeniyete çağırmak, zähmet çekmek, zähmetten peýda görmek, döwlete peýda getirmek, o gelin gyýlaryň den hukuklugyny jar etmek. Ine bu zatlar diye ilkinci bolup Amandur Dalamişow diye halka getirdi. Şu görüp duran adyny edir suratkeşiň çekişi ýaly. Jülgöli gara dağlar bülut birap başyny kadim eýamdan galan bilip bolmaz ýaşyn ýa-da. Seredin ol şu dağlara seretsen şu zatlar İslenin adamın kalbine barýaly. Ýöne şonu ilkinci bolup Amandur ýazypdyr da. Bari o 39 ýaşyna dünýeden gidenem bolsa türkmen edebiýatyna aýratyn ýyl goýup giden Amandur Dalamişow ýatlaýas. Hormatly prezidentimiziň halifa şägirdlik mirasy sarpa goýmak ýaly siýasatlary durmuşa geçip dur. Men özüm folklor çökmünde de, muallim ökmünde de Amandur Dalamişowyň sonu poemasyny geçenne özüm bir wagt halifam Ogul Täşniýazowyň onuň universitetde bir de Şolugurdan Amandur Dalamişow barada Bäşim Şamuradowyň bir de öwredişi ýaly çağlary öwretjek bolup çağı geçmişde tarihimizde nähili kynçylyklar bolupdyr. Inni nähili günne ýaşaýar, nähili bagtly ýaşaýar. Su praňyda seredin diýip käwat şoňa deňeşdirýän nämen. İslenlik edebiýat sapagynyň islenlik temasy durmuş bilen bagly. Amandur Dalamişow ol hem şahyr, hem döwletde wezifeli işte işläp bilen adam, hünärmen adam, şeýle hem ömrüniň köp wagtyny mugallimçilige edip dural. Ustad şahyrlarymyza olar ýatlamaga, olaryň atlaryny dikeltmäge, uly ýardam berýän hormatly arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun, etjek işleriniň ählisi rowaç bolsun, dowam bolsun. Sag bolun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Sagaman işleň Süleyman aga. Ýene bir zat bar, şu döwür hakynda, ýa-ni nuskowy edebiýat bilen şo döwrüň edebiýatynyň gatnaşygy wagtda da şol Dalamişowyň şahyryň sonosyny ýa-ni tejen töweregine destan edip aýtdyrlar da. Sada boşup. Şu hakda maglumat bar da. Şol öz kärdeşi, dostu bir ýatlama ýazýar, kärdeşim hakda keltejik ýatlamalar diýip däňne. Şonda gara şu ýerde şahyryň şu poemany, destany öwrüp aýdan adamlar bar da. Sonu poemasynyň aňyrtynda bolup geçen waka ýatan bolmaly. Asyl şo döwürde ýanky täze bir durmuşy gurmaga girişenlerinde gelin gyýylarym bu mesele juda bir işeňir gatnaşyp bilme sowada berilip başlanlarında sonaryň başyna düşen ahwal ýaly ahwal bolup geçin. Şahyryň şol eserini
Gahrymanynyň durmuşyndaky aladalar bar. Şolar okyjyny nämedir bir inçejik ýol bilen her kimde bir zady bagla ya mugallimçiliga hewesi ya okamaklyga hewesi ya geljek gurjak bolýan durmuşyndaky meselesi inçejik nähildir bir duýgy siziň aýdyşyňyz ýaly bir ýol bilen okyjyny birikdir olam hakykatdan durmuş ahwalyna ýüzlenip şol adam ykbaly esere öwürlenýän üçin bolmagy gaty mümkin. Ine şoň üçinem destan edip aýdanlaryny ol gaty görgünli bolandyr. Sebäbi halk onu şo döwrüň halky o bilýän bolmaly. Şu günlere de belki ol rowayaty öwrülip şol ahwallaryny ýetip gelen bolmaly. Halipalar şu ýerde ne? Çaraga ýaňy destan edilip aýdylandygyny aýtdyňyz. Ol gaty uly ussatlygy eserin gazanan uly üstünligi diýip düşünýär. Ine elimizde irki neşirlen biri bar. Şunu ne bizim höwes bilen hosarlar aramyzda da alyp gelipdirler-de. Şunu ne frontda sonu poemasy da söwüşdi diýip bir makala bar. Gorkuda tany, göýroglyny, ençeme türkmen ýigitlerimiz watan goraglaryna gidenlerini uruşda da olar ýanlaryny hosar edip ekidipdirler, okapdyrlar. Edebiýatyň taryhynda bar käbir çeşmelerde ok degen göýrogly ýa-da ok geçen gorkudata diýip edil şoň ýaly şahyryň sonu poemasyny uruşda bolan ýigitler ýany bilen alyp gidip Goş haltasynda saklap. Goş haltasynda saklapdyrlar. Ya tutupdyrlar. Oýdurmaşa ýa tutupdyrlar şolu. Söwüş meýdanyna sebäbi şu sonu poemasyny bolan wakalar hakyky durmuşdan alynanna. Hakyky bolan şoň üçin ony şol görýärmi gargala ýagny häzirki magtumul etrawyna işi berilýär-de. Ýaşlar 27-28-nji ýyllarda. Onun şo ýerde bolan waka esasyna hakykat bar olam. Menne bir hat vardı. Yani saralık giden. Bunu şu alamış wagtynda ýazyp boljaklygyny eşitip Şahir Allahyar Şerif getirdi. Şu Şamrat Küllökfe gelen hat eken şol. Aňyrdan uğradan adam şol sonu poemasyny gahrmanlygyň kimlerligini, haýsykerdene we çagasy zatlary bar eken. Ne şu ýerde ýanky bolan waka diýdik-de. Onuň şonuň ilki näme söýünli goýulanly poemaň adyna. Ondan soň näme sona öwrülenligi. Onuň hatda şol sonanyň çyn durmuşda elki bagty diýilýän gyz bolanlygy adynyň. Onuň şo ýerde italmazyň kimligi. Onuň aslyna italmaz ady başga ekenne şo wakany gürrüňler ýa-da. Onuň ýene bir geň zatlar şol sonany şeýle helakçyligi seze bar edenden soň puşman edip hatda şo italmaz öz çağalaryny ilkinji bolup mektebe özi öňüne salyp äkidip oturdyk gaýdypdyrda. Şol sonanyň işlen mektebine hawa bolumçylyk şu jediçilik de döwür. Şu zatlar hakynda eken ýa-da Şu ýerde sonu poemasynyň gahrymany sonaň ýaşan jaýy ýerleşýär. Şahyryň ýatlamalarının bir ýerine aýdylýar. Hut sonaň ykbal hakynda gelip maňa aýtdylar. Hemem özüm barıp olaryň öýü bilen maşgalaty bilen durmuşy bilen gyzyklandym diýe. Ine şahyryň sonaň ykbaly bilen gyzyklanyp gelip sorag ýyda gedip sözleşen ýerler, gürleşen maslahat eden ýerler ine şu ýerler mehriban adamlar. Ine biziň ýydymyzda görünýän şu jaý bar. Şu jaý köçeň atlandyryşy boýunça size salgysyny aýtsak, Magtumuly etrawynaky Magtumuly şa ýolunyň 295-nji jaýy häzirki wagtda salgysy boýunça bir wagtlar şu ýerde ýaşap geçen mugallim gyz özüm hem zehinli hem owodun sonu atly gyzyň öz mehriban ojagyny ejesi bilen ýaşanjy jaý ekeni. Ine aýdylýandyr, şu jülgäniň içinde her ýerde kurun owy, gaplanlar gyýgyrşanyny geleýmesin gyz towa diýip şol jülgede ýerleşýär dağ etegini, sonu da giýjelerini öýünni okar eken, eli işlerini der eken, dağdan, derelerden, jülgän her ýanyndan gaplanlaň sesem gelir durar eken. Ine şol sonaň eserde şeýle setirler bar. Sonaň baba daşyndan bardy atly italmaz. İl içinde diýilýär, oňa taý gelen bolmaz diýip. Ine şol italmazyň jaýym ine şu jaý bolupdyr. Goňşy bolupdyrlar. Ana men Magtumuly etrawynyň ýaşaýjysy
Nurif Niyazgul 86 yaşımda. Yurdumuzdan parahat olsun. O iyilimiz amadan olsun. Asmanımız duru olsun. Prezidentimizin hem canı sağ olsun. İl halk için ediyen atalık anadasına ömrü uzak olsun. Görce kovluk olsun. O şükür Hudaya elimizi uzadan yerimize yetip otuyor. Şu amandırdı Allah'ın şu yartlap gelipsiniz 29-30. Yılın vakalarını. O Batı Kovuzat, şu amandırdı alamış varada kururum dersem var, şu 27-29. Yıllarda yankı sönlü deyip ilke bir kitap yazıyor poemanı. Ondan sonra 5-10 yıl geçenden sonra yankı Sona'nın poemasını. O şunda bir kargaladın, oğul kargaladı, indi olsa Maksumul etrafı oldu. Sonra poemasının kahramanlarının vesillerinden anne bilen sonra o görüşüptürler. Sonra hem muallim. Sonra'nın atasına hem Nur Paşık dediler. Sonra İtalman lakamı bilen sonra poemasını yazdılar da. Atanam Sonra'nın neveresi de. Yankı Hekim Koşan'ın Sonra'nın doğullarına Koşamoğlu diyelim. Koşamoğulların çağalarına Hekim diyelim. Hekimin çağalarına sonra hem de oğlu o Koşayva, sonra Koşayva falan var. Şol yankı dövrlerde yaşap geçen de bizim öl komşumuz, öl ovamızda nasıl yankı atar çarık, onun yankı Nur Paşık italmadı. Şolar karınlar, gökçe çarık şolar. O dövrlerde ayal kıyılarından sarpası pes derecede saklanıyor. Indi oldu prezidentimizin sağ olsun, iş revaç olsun. Ayal kıyıları dağıyla 8. Mart bayramında dağda terpay verip oturuyor tuvalet mesela. Gece gündüz aladası halkı, gece gündüz aladası vatanı. Ömrü uzak olsun, tutan işleri tutumlu olsun, asmanı duru olsun. Elmadam şu eden işleri revaç olsun, yaman gözden taklasın. Öten geçerleri, şahirleri, yazıcıları, bakşıları, olur ya atla oturuyor, yaşız olmasın prezidentimizden, öğrenizine kovuluk olsun. Payhaslı cümle var. Elim içire adam gezmez at gezer deyip. Amandurda alamışım öz boluşlu muğullimçilik kâri bilen, diňe şahirana dünyasy bilen dälle, ussat muğullimligi bilen ady elim aýlany bilýän, ýyzy galdyryp bilen insan. Ine şey diýmek bilenem şu muğullim kärni dowam edip ýören adamlara söhbeti geçirmekçi. Halipa muğullim, alim Zenan we Ogulgerek şagirli we gepleşiklemede iýdi derli gatnaşyp öz garaýşlaryny, maslahatlaryny berýär. Şahyryň muğullim kärniň hünäriniň bolmaklygynyň özi oň döredijligini näki aýratyndyklary belli bir derejede düzýändir diýip pikir edýän. Şoň täsirini nähilkä siziň pikirleriňiz? Şu zihinli şahirimiz Amanurda alamış barada gurrun etmek hasam yakımlı sebebine taliplerimizem gelecek muğulmlar, gelecek şahirler bular. Biz haçanna Amanurda alamışın dörücülüğüne sin salamızda hem eserlerinin içinden erşargaç bolup geçýän terbiye meselesi. Ol döwrüne çykýar. Şo 20-nji ýyllarda nähili bolup geçen waka bolsa, şo jemgyýetiň durmuşy şu şahyryň dörüjülüğüne şöhlenipdir. Elbette çeper edebiýatyň özi durmuşyň çeper beýany. Durmuşda nähili wakalar bolup geçýän bolsa, nähili kesipler bar bolsa, şonu yazıcı, şahir, çeperçilik daýdan işläp halka hödürleýär. Şol çeper eseriň täsirligi hem şonno. Yani yaşan adamlaryň häsiýetlerini çeper edip beýan edip bilmek. İlki bilen bizde yani okuyucularda gözellik duygusyny döredýän bolsa, ikinciden bolsa terbiye esaslaryny düzýär. Mine türkmen edebiýatyna aýratyn terbiye berjip hem beýlik ilmler bolmadygym bolsa, biz çeper edebiýatyň üstü bilen şo terbiýanyň nähil berilýändigini, halkyň içki dünýäsiniň däp desturunyň nähilligini biz bilýäs. Şoň üçin şo ilkinjiler bolup Amanurda Alameşew, ýagny Sowet edebiýatdan soň işe başlany, ýani Garajaburun, beýleki Hoja Nepes Çary, hem Şal Kekil, ýaly Berdi Kerbaýew täzeçe işleýän adamlar bular şol şahirlaryň, ýazgylaryň dörüjülüğünde de şo döwrüň çeper beýany görnýär. Ona algöreliň şo döwürlerde täze durmuşy aýak goşan türkmen halky yerli suwly bolmak, zähmetine aýratyn baha bermek,
o senagatın gelmekligi Türkmenistana ya da bolmasa ayarlayların sowat almaklygy, halky sowatly etmek meselesi ya halkyň arasynda wagt nezihet işlerini geçirmek, täzece ýaşamaga umyt, arzu, halky bir bilimli etmek meselesi erşargaç bolup geçýärdi. Sebäbi oň özü mugallim, ilk köne mektepde bilim alan adam. O Arap Pars dilini bilip Arap Parsça yazmagy öwrenenden soň 1920-nji ýylda 3 aýlyk mugallimçilik okaýar. Ana şol okuwyny okanada eýem derrew mugallimçilik kärine başlaýar. Şo kärine başlandan soň bolsa dörüjçilik bilen meşgul bolup başlaýar. Sebäbi onuň dörüjçiliginiň esasy bölegi terbiýede. Şo terbiýäni esasy öz kärininden alypdyr. Haýsy temada ýazanam bolsa, näme arada ýazanam bolsa, feressem mugallimçilik käri bar şo ýerde. Şahir Amandurda Alameşew 1925-nji ýylda dörüjçilik işine başlaýar. Ol özüniň edebi dörüjçilik işine başlaýşy bilen ýyllar bilen baglanşykly ýatlamalarda da ýazyp galdyrypdyr. Ine biziň elimizde Amandurda Alameşewiň ömür dörüjçiliginden ýöriti alma iş ýadan Sähet Rejepowiň şol barasyna ýadan maglumatlary salgylanyp aýtsak, şahiriň ýatlamasyna şeýle diýilýär. 1925-nji ýyldan başlap men edebi dörüjçilik işine başladym. 1925-nji ýylyň may bayramyna bagyşlap men ilkinji goşgymy ýazdym. Ol bolsa Türkmenistan gazetine çap edilipdi diýip galdyrylyp durýardy. 1925-nji ýylda Türkmenistan gazetiniň nowatdaky sanlarynyň daşary çapar sanlary ýa-da goşmaça sanlar çykarylypdyr. Olaram habarlary tizden tiz halka ýetirmek maksady bilen ýa-da käbir bayramçylyklar bilen baglanşykly okuýjylara gysgaly ýetirilmeli maglumatlar ýüze çykan halatyny şolar ýaly çapar sanlary çykarylypdyr. Ine şol çapar sanlaryny şahiriň ilkinji goşgusy halka ýetirilen bolaýmak mümkin diýilýän pikirem bar ýöne biziň şu gözleglerimiz entek şahiriň ilkinji goşgusynyň 1925-nji ýylyň Türkmenistan gazetindäki sanyna gabat gelmedi. Bu urdan ýöriti alma iş alyp baran Sähet Rejepowiň maglumat bermegine görä 1926-njy ýyllaky Türkmenistan gazetiniň sahypalaryna bolmaklygy mümkin. Biz gepleşigimiziň dowamyny entek kitaphanada şu gözlegleme dowam edip otyr. 1926-njy ýylyň Türkmenistan gazetiniň sahypalaryna şol goşga gabat gelsek, onu size ýetireriz. Onun näme esasy ýüzlenýän zaty şu täzece ýaşamak, ýerli suwly bolmak meselesi. Nha alyp göreliň onuň ilkinji eserlerinden. Ol elbetde nusgawy edebiýatdan soň halk dörüjçilik eserlerine salgylanýan edebiýaty köp işläpdir. Sebäbi onuň goşgularyny köpsini seretseň, goşgularym, sonra poemasam esasy 7 böwünli, 8 böwünli goşgular bolup entek 20-nji ýyllarda goşgu düş görnüşlerini bir ýöne köý bir pikirleri beýan eden ilkinji ädimler de elbetde ol edebiýata mahsus zat. Her bir zadyň täzece başlajak bolsaň elbetde şo ýerde kynçylygam dörýär. Entek bir akyp ýatan bir uly goşgy şygyr emele gelip duranak, emma o ýerde aýratyn pikirler bar. İlkinji bolmaklygy üçin nähili kynçylyklaryň dörýänligi eýem şo jümläň özünden hem ýeterlik bolýar da. Görnüp durda. O rahmet bayramy diýär. O rahmet bayram diýär, meniň pikirim diýär. Şo ýerde eýem büýsönç bar şol şahiriň özüne. Bayram etişi şoňa bir büýsönç beýan edilýärdi. Onu bir geljegi bolan hujugum Amandurda Alameşewde gaty güýçli berilen dörüjçiligine sin salanyňda. Bir zady goşasym geldi. Amandurda Alameşewiň özüniň beren jogaby bar. Sonu poemasyny nähili dörüdenlik hakynda sorapdyrlar bolen Çara Şerif bilen bilelikde söhbetde şolup otyrka şonu ol şey diýipdir. Biz hemmämiz çagyryş ähenglik häsiýetli eserleri dörediýäs. Ýöne durmuşyň özüne bolen çözüläýmeli,
eserlerde berläýmeli wajyp meteller bar ahyry diýip ol gysga jogap beripdir da. Diýmek, diňe çağır şäsiýetli däl ýa-da siziň aýdyşyňyz däl. Durmuşa da gatdy Ödüm könelmeýän jogap beripdir. Sebäbi ol kesip döretenne de şoň ýalla. Ol hükmanlaryň şol ýerde ol täzeçe ýaşamak üçin durmuşda garşylyk emele gelýär ahyry. Ona şo ýerde eýem ilkinji boglumlar bolup ýetişmegi, sonanyň türkmen gelin aýlarynyň täzeçe ýaşamaklygy. Onuň bolsa ödüm şol nähil türkmen gaýrynyň keşbini berip bilipdir da şo ýerde. Türkmeniň däp destury bilen birlikde onuň uğur tapıcılığı, onun bir insan perwerligi aýratyn berilipdir. Men şu ýerde bir misal alyp geldim şol Sona poemasynyň Edididem enejan geçiň düşeg üstüne anha geçde oturuber çay getiren desine diýdi. Şu ýerde näser edýän bol türkmen gaýrynyň hakyky mihman söýerligi. Eýem şol hat getirýärdi anlatan bolin şo ýerde derrew geçirýärdi şoňa oturuber arkaýyna çay goýaýyn diýip türkmeniň mihman söýerligi. Ondan şu ýerde ýene bir zat bellemeli bol Amanur Dalameşiň şu diýdem diýen sözi bar da şu ýerde. Eýem sebäbi şol göklen gerkez şiwelerini diýde söz ulanýar. Eýem şo ýerin ýerli halkynyň şiwesini öwrenenligini görmek bolýar. Wakaň bolup geçen ýerine mahsus dil aýratynlyklaryny goşupdyr. Keşbin haçanna dilini öwrenende şonam aýratyn öwrenmeli. Mahmud Kaşgarynyň sözlügine seretseňem esasy şo töwerekdäki sözler alınıpdyr diýilýär. Şo ýerde esasy şuň ýaly kuş depdileriň ýa beýlek öleňleriň, beýlekleriň şol Mahmud Kaşgarynyň sözlüginde bar. Esasy şonu da ilki bilen görýärmi şo ýerde öleňleri aýdyp ýa beýleki läleler aýdýan halklar toparlar döräpdi. Ana şo ýerlerdäki ilki şahannazlyk şo ýerlerden şol eserlere seretende şonu görmek bolýar. Ine biziň şu duran ýerimiz Monjuklu depe diýip atlandyrylýar. Şu depeň üstüne çykyp seretseň gadym garrygala häzirki magtumuly itirar edil eliň aýasyna ýaly görünýär. Şu ýerlerde şahyryň belli bir ýyl döwür aralygyny ykbaly ýatyr. Türkmen edebiýatyny öz boluşly ýyzgallaryn Sona poemasam anha hut şu ýerlerde ýazylypdyr şahyr tarapyndan. Sona poemasynyň gahrmanlar sonaň ykbalym ine şu töwereklerde ýaşalypdyr. Ykbalyň özi durmuş hakykaty. Şahyryň Sona poemasyny başlangıcın özi ol ikinji gezek işlenip halka yetirilenede ine şeýle başlanylýar. Jülgüli qara dağlar, bulut bürep başyny, gadym zamandan galan bilip bolmaz ýaşyny. Wasp edilýän tebigatyň gözel bölegi bolan dağlar, ine biziň duran ýerimiz bolan şu Monjuklu depeden ine şeýle seretseň, hanha şol jülgüli qara dağlar, bulut bürep başyny diýilýän dağlarym Sünt hasar dağlar eken. Ine Monjuklu depeň üstünden hasam Sünt hasar dağlarynyň ähli girişleri aýdyn görünýär. Tomusda da dağlaryň aýrylmaýardy gary, ejid haýwanlar atyp gedýärdi gaplyň şiiri. Şol tomus döwrü bolsa da ýylyň durly paslyna da depesine gar saklayan dağlar şahyryň aýdýan şol dağlarym şol Sünt hasar dağlar ekeni. Ýa-da şu jülgäniň içinde her ýerde kören oby, gaplanlar gyýgyrşanyny geleymesin gyýyz towa diýip edebiýatyň çeperçilik ähenge bilen utgoşdurup durmuş hakykatyny, tebigatyň berenlerini şahyrymyz beýan eden ýerleri. Ine şu ýerde görünýän dağlaryň arasyndaky jülgeleň birinde de Sona atly gahrmanymyzyň ömür pursaty dowam edipdir. Bu owanyň içinde Sona atly gyýyz bardy. Ak garany saýgaryp oku ýazyw bilýärdi diýip wakanyň gahrmanynyň ykbalyna girişi şahyr ine şu setirlerini başlaýar. Magtumuly etrawyny ýaşaýy Garyady Muhammedow. Asly kärimde bilim ýeşärimin. Alamış barda aýtjak bolsam, men onuň ilki bilen şu Sona poemasyny üstü bilen gaýbadan tanış boldum. Ýöne şondan soň tas 25-30 ýyl geçen soň Amandurda Alamış bilen göz ýüzüne durup tanış bolmak maňa meser etdi.
Onun käbir sebäpleri bardy. Magtamaly etrafından da 8 kilometr günde gordu. Ösümlükçülük institutu var. Şol ösümlükçülük institutunda ýaşaýan Nepet diýip biri bardy. Şoň bir ogly var, öldürdi diýip. Ol okap ýörkan ýene şu aňyrdan bir gyýdan duşýadyr. Şu wagt aşywatda ýaşap berýärler. Miwe bilen şu ýerde tanışýarlar, okuwlaryny gutarýarlar. Öldürdi. Ýa miwany okuwlaryny alyp gaýdýar. Indi onuň atanesi howatardary şu gyýdyň bäri şu ýagdaýyny biljek bolup adamy ýürýärler. Şonda ýa amandyrdy alamayşym, şolara ýol başladyp, şonuň ýol başlaryp gaýdy. Meniň ýanyma bardylar. Men şoda orada şu etrafym merkezindäki ikinji orta mekdepde müdir bolup işleýärdim men. Olar men ýanyma geldiler. Ýa Nepet agam öýüne baryp düşdük. Bardyk oturduk. Ýa oturdyň işinde biri adam söze başlady. Amandyrda söz berildi. Nähili mosol bir ýol başlyk bir adam. Himmelady ýaşy ýaman sejerip bir adam. Öz owasynda da bäri ýaşan döwründe de özüni aldyran adam da ol. Şoň üçin onuň sözleri ýer tutýar. Şoňa esaslanmak bilen şu gyýdyň hem oglanyň täzeden durmuş urmaklarynda esasen şu amandyr diýen ha tutan ýerli edin gürrüňleri, aýdyn nesihatleri, öwütleri şu has ornatdy. Orta öwütden ýokarrak biradyk, sarýagarak şeýle adam men bir jeýde görmüň şonu göremni. Onlaryň ýöne gaýbadan taşdýan äme şu şeýle mylaýym, hoş söýli, ýoldaşlaryna şeýle mähirli sözden gepleýän adam ol. Gaty salykatlar bar ýa-da. Indi şu men ýa-da diýjek bolýan adam şol ýaş çatyndadyň duşmaklaryny, şonuň durmuş gurmaklaryny ýa-da amandyrdy alamayşym, aýdyn sözleri mühim orny eletdi. Howa. Şoň esasında da şu aşlar her aşwatda özürdi bilen ýa-ki miwe ikisi bile ýaşaşyp ýörler. Şonuň ogullary, gyýlary bar. O şagalary bar, o durmuşlary bar. Umar şoram şeýle bile ýaşaşmaklaryny esasen amandyrdy alamayşym, şu aýdyn sözleri esasy orny eýledi. Amandyrdy alamayşym öz işäp bilen döwründe sonu bilen şu ananyň düşen ýagdaýlaryny şeýle nähili bolsa bir perwar garaman, şoňa şeýle bir mähirlik bilen garap şu sonu peýmasyny ýazmaklyk şoň özüniň adamkäçlik ispatyny şoňa mejbur etdirdi. Indi şoň üçin şu sonu peýmasyny ýazyp, şu döwürdäki uman ýagdaýlaryň nähili bolýandygyny, aýadylaryň nähili tutýandygyny şol özüniň sonu peýmasyny üstünden beýan edýärdi. Sonu peýmasyny aýdyşymyz ýaly, şol aýadylaryň hukuk derejelerini doğru peýdanyp bilmeýänlikleri, olaryň öz maksatlaryny ýetmek üçin degişli derejede iş alyp bilmeýänlikleri şol peýmanyň üstünden doğru görkezilýärdi. Indi häzirki döwür alyp berdik bolsak aýalylar ören ýokary orun berilýär. Medeniýetde de bolsun, sunnatda da bolsun, halka zorundurlyk buýdaklaryny bolsun tabadyk hemme ýerde aýalylar deň hukukda peýdanyp işleýärler. Olaryň formatly prezidentim şonuň şeýle gadryny berip aýalylarda köp tarfa goýýar. Eni her ýer ady dapmak bilen 8 şahaly enlere şeýle hormat goýýar. Olar her ýerde 8-10 adamy diýip her vilayatda şeýle serpa berip dur. Halk fadarynyň äli bu doktoryny ol medeniýetde bolsun, sunnatda bolsun, sportda bolsun şonuň hemme tarapdan şu aýalylaryň tapawurlaryny ýokary ýöreýär. Uman ändi türkmen halkyna hormatly prezidentini goýan tarpady ören ýokary, ören beýik. Uman oňa şahsiýetleri hormatly prezidentiň olary ýatlylygy üçin hormatly prezidentimize ören köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentiň jan sag bolsun, ýaşy uzak bolsun, el ýurt bäfitli, bütün adamlar bäfit tutýan tutumly işlerini rewaç bolan tüýt ýökden ardy ödýän. Şu ýerde ilki bilen tebigat gaty güýçli suratlandyrylýar. Tebigatyň keşbi olýar, esere gözellik saýada, sona paýamasyna da hakyky türkmen zenanynyň, türkmen gyýdynyň mogollum keşbi açylyp görkezilýär. Indi beýleki eserlerine sin salamyzda da aýratyn bularyň ha döwrüne büýsenmek diýdik. Hatta 8 mart bayramynyň 20-nji ýyllarda bellenmegi, şolary aýratyn 8 mart goşgusy bar. O beýleki bir tapar şoňa bagyşlanan goşgular bar. Şahyrymyz döwrüň sesine ses goşupdyr. Möwsümleýin owa hojalygyny manaşyrlayan işleri barada da goşgular düzüpdir. Elimizde şol döwür daýhanlaryň durmuşyndan owa hojalygy bilen baglanyşykly kolhozçy gazetde bar eken. Oň 1932-nji ýyllaky sandarynyň bir elimizde goşgusy berilýär. Ekiş möwsümi bilen baglanyşykly pikir goşguda aýdylýan eken. Şoň soňky wendine diýýäne ýa ekişin 1-nji may bayramyny ekiş şol döwür gutardy diýip
hoş habar bilen jemlenilýän goşgy eken. Şol bayramçylygy daýhanlar sowgatly gelýän ekenler. Ikişi ya ikişini tamamlamak bilen sowgatly geldik diýip goşgysyny şu ýerde beýan etdi. Ne maglumat bar Täze şeýde şu ýaş kommunist gazetinde 26-njy ýylda ilkinji çap edilen goşgusy, ýagny Rahmet Bayram baradaky goşgusy şu 26-njy ýylda şu gazetde çap edilipdi. Hadi biziň gazetimiz. Biz size ýa-ni gepleşigimiziň dowamyny aýdypdyk. Şahyryň ilkinji goşgusy 1925-nji ýylda ýazylynan bolsa, halka ýetirilenini 1926-njy ýyl Türkmenistan gazetiniň sahypalaryna ine halkymyza ýetirilen eken. Adalatly suw paýlamak, Türkmen halkyny suwul etmek meselesine aýratyn gözlenipdir. Şuň kugun bile deňesek bu hasam bolsa bir bu sonuçly sebäbi şol eserini Şahyr aýdýa, bir wagt geler diýe garagym läledarlygy öwürler, paxtalar ekiler diýe. Şo ýerde diýe durmuş bolar diýe de. Şuň ýaly bu sonuçly zatlary şuň kugunyň biziň ajaýyp döwrümizde amala açdy da, onuň bir öňden görjülikli bir şunun ýaly taryhy arzularyň amala aşanlygyny buýsan sebäbi Şahyryň goşgularyna gönç zatlar bardy. Soňam diňe türkmen okyjylary hakynda ýazmanlar. Mysal üçin görsem atly goşgusyny bilýär. Şo goşgusyny dünýä zähmetkeşleriniň aladasyny edýär. Men bir zada üns berdim-de, şu baharyň gelişi üýtgeşik boldy. Atalarymyz, babalarymyz aýdýarlar, halepalar bahar goşa geldi diýip. Edil tebigatyň şeýle bir ýüregi bilen joşup eleme, yere, bol bereket, nur, içilyen döwrüne, Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyny, şahyrymyzy ýatlaýan döwrümizin özüniň eserlerini arzu eden döwri ýaly tebigata gabat gelişimizi biz özümiz tolugunman durmadyk. Şahyryň arzulary ony ýatlaýan gündemimizde hasyl bolýar, usal bolýar diýip bir tebigat bilen birleştirdik de pikirlemede ýagşylyga ýörük goýberdik şonda. Bu bolsa onuň kalbynyň hem gözelligini, döredýän eseriniň hem gözelligini görüp bolýar. Şahyrymyzda Qışdan ýaza atly goşgy bar. Dünkü qışyň ertesi ala güllü ýaz boljak. Çemenni bilbil sesi her bir gulaga doljak. Ene dünkü qışyň ertesi diýen şahyryň şu setiri hanha şu dağlaryň depesinde görünýän garlary ünsüňi çekýär. Edil suraty çekilen ýaly şol ýerde. Ýadyn dünkü sowuk gardan soň gök don geyen yer yüzü, gıyızlar geyip qızıl don, her yerde erkinlik sözü. Tebigatın geyinen şey, lıvası, edil gıyızlan geyinin eşiklerini ýatladyýa diýip Şahyr belliýär. Iki gözellik bäsleşýän mysalyny Şahyrymyz setirlerini görkezipdir. Guşlar, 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 bahar gelli geliňsiz, güller sizi alkışlar, her yer çemen tikensiz. Tebigatyň ýüzüne seredende, ýüregiňe de, ýa-da adam bedenine de tiken bolup batmajak gözellik kemala gelenligini Şahyr setirlerini aýdypdyr. Bu goşgy 1929-njy ýylyň ýazy garşy alnanyna ýazylypdyr. Ýöne Şahyryň şol wasbeden bahary ine edil şu döwür biziň topragymyzda dowam edýär. Yine de bir onun esasy hemme eserlerinin içinden geçýän bir erşaraç bolup geçýän watan temasy, tebe on özüm urşa gatnaşyp o düşmanyň tiline diýen bir eser bar şo ýerde. Şol urşdaky bolup geçýän wakalarym aýratyn suratlanýar. Ya bu bolsa aýratyn watan söýüjligini, onuň bir ölmez ýetmez bir edermenlik görkezip şol esasda eserler ýazanlygy. Özüm şol eseri urşda ka başlangıç goýan iň soňky eseri diýip bilinilýär. Şol ýerde 1942-nji ýylyň dekabr aýyny urşa gidýärdi. 1943-nji ýylyň fevral aýyna aradan çykýar, oň özi ýarawsyz bolupdyr. Ýöne şonu da watan goramak, giden goç jigitler hemmeler watan goramaga urşa gidenni ol ýarawsyz bolsa arzuwy bolupdyr. Ýöne şol arzuwynam hasyl edipdir, juda gysga wagtlygan bolsa watan goragyna giden adam eken Şahyr. Biz şu wagt gökçe ýaşaýyş toplumynyň çäklerini, Türkmen halky
öz geçen yolunu izlap, atalarına babalarına sarpa koyup, olaryň zähmetini has hem çuňur öwrenip, olaryň gazanan ýygnan tejribesini de sarpa koyup, ogullarını beýgeldip ýaşap bilýän halk. Häzirki wagtda bolsa gahrman arkadagymyň başda durmagyny, taryhy çuňur öwrenmeklik, şöhratly geçmişe sarpa goýmaklyk işi has hem çuňlaşdyrylyp, berkidip alınıp barlýar. Şahyrymyzyň döredijiligi bilen gyzyklanyp, onuň dogduk owasyny dörejilik saparyna gedip ýörkäk, ine edil şu ýerden ýoluň uğruny biz eglenmän şu ýerlere sowulman geçip bilmedik. Çünkü bu ýerde türkmen halkynyň taryhyndan habar berýän görnüşler bar. Ine biziň ýydymyzda görünýän şu görnüş 1941-nji 1945-nji ýyllarda bolup geçen uruşda edil şu owadan gadim gökçeden uruşa gidip watan goragyny wepat bolup ýydyna gaýdyp dolanyp gelmedikleň hatirasyny döredilen baky ot ýadygärligi. Bu hatira ýadygärligi gökçe owasynyň hut jümmüşine yerleşdirilmegi bilen geçen hem geljek nesilden hemmesine ulu bir mektep bolupdyr. Bu köçeden günnelik ötüp geçýän adamlarym ýa-da ýürütelep bu ýerlere nesiller bilen gurnalýan saparlarym, nesilleň ýüreklerini, şu owada ýaşaýan adamlaryň kalplaryny watan diýip parahatçylygy, ýeňişi golaýlatmakda öz janlaryny gurban edenleri ýene bir gezek ýatlamaklyk duýgusyny özlerine döredýär. Şeý dibim watan gymmatlygy hakyndaky söýgüni adamlaryň ýüregini oýarýar. Garaşsyzlyk ýerlerine dikilen bu hatira, baky ot ýadygärligini uruşa gidip gaýdyp gelmedikleň atlary ýeken daşa siňdirilip ýazylypdyr. Ine şu görünýän görnüşde bir türkmen perzendiniň hemme zat front üçin diýilýän ýörelge eýerip öz şaý sepini uruşa gidenleň ýoluny ugrady oturan görnüşi şu ýerde görkezilipdir. Şol ýadygärligiň has golaýyna baryp, şu owadan uruşa gidip gelmedikleriň atlary ebedileşdirilen ýazgylara seredip, şolar barada da käbir maglumatlar size ýetirmekçi. Ine biziň elimizde garaşsyzlyk ýerlerine neşir edilen hatira kitaplaryň biri bar. Bu Ahal vilayaty we Aşgabat şäheri boýunça taýýarlanan maglumat çeşmesi. Uruş ýerlerine uruşa gidip dolanyp gelmedik türkmen eskerleriniň atlary ine şu kitapda jemlenipdir. Şu kitabyň 41-nji sahypasyna da ine uruşa gidenlik hakynda söýbeşip ýörkä wepat bolany haýsy gonamçylykda jaýlananlyk hakynda da ine şu kitapda ýyllar bilen baglanyşykly anyk maglumatlar berilýär. Ine biziň şu duran ýerimizde de atlary ne şu ýerde setir edilip goýulypdyr. Mysal üçin başlanýar Anna Sahidow aty, Anna Sahidow Ödüş, ýa-da Atanazarov Kakabay, Abaýew Amannurdy, Abaýew Akmehmet, Abaýew Meji. Gara şu ýerde ýüzläp edil şu toprakdan uruşa gidip dolanmadyk agalarymyzyň, doganlarymyzyň, atalarymyzyň atlary ebedileşdirilip goýulypdyr. Ine edil şu biziň duran ýerimizde Alamyşew Amandurdy. Edil şu ýerde ne şahyrymyzyň adam görkezilipdir. Elimizdäki kitaba siziň ýene-de ünsüňizi çekmekçi. Şu kitabyň ilkinji sahypasyny ine şeýle bir goşgy bar eken. Bu goşgyny hut şahyrymyzyň Amandurdy Alamyşewiň inisi Bayram Alamyşew düzüpdir eken. Naýda bilen oý gözüni, goý ol tapmasyn ýyzyny, garry kakan şu sözüni dolu bir jaý etgin balam diýip, garry bir daýhan adamyň öz esker oğluna ýazan hatyny Amandurdy Alamyşewiň inisi Bayram Alamyşew goşgy setirlerine geçirip, ine şu kitabyň ilkinji sahypalaryna goşan dedipdir ekeni. Men Yusuf Hacı Allah verdi. Oldu. 1924 yılda doğdum. 96 içinde. 96 yaşın içinde köp adamlar işlemeli oldu, okumalı oldu. Ben Amandurdy Alamyşew o tanıyan öz ağamın adamsı, zihirli, işenli, akıllı şunları şahir oldu, seçi verdiler. Amandurdy Alamyşew'ň bir dogany vardy, Bayram diýerdiler.
Türkmenistan boyunca 10 yıllık mektep yoktu da 10 yıllık olmasa da yukarı kucağına girip yok. Onun Aşgabat'ta bir açıldı 10 yıllık hem ikincisi Bağır'da oldu. Benim o Bağır'ın mektebinin direktörü oldum. Ondan sonra bayram Aman Nur'un doğanı onlar eşip durdu, okuğa gelecek deydi, geliver dedim. Sonra ben bunları kovtanıyan. Bu adamlar harika feydalı, akıllı, işenli, ilhimdar. Hem böyle kovluklar böyle adamlar. Şimdi ben açık böyle dedim. Neyse artık oldu, o ardışı kanına Aman Nur'u aramışım. Sonra yartlama gelsiniz. O siyliyağı. Mehrivan prezidentini, o şunları zaten kovmuş veriyor. Benim bilinen zatlara. Benim hürmet prezidentimin halk haklı, yurt hakkı eden Allah saksay çıkmadan. Ben dinleyen günle televizyonu. Her geplerine bir dersi yaşanıyor var, bilinen adam beğenip geçse, gülüp geçse, burada kovursa, gül şart bu diye de. Mehrivan, kahraman, hürmetli prezidentimiz uzak yaşasın, bunu yaşasın. Oğul az soğukları olmak nasip etsin. Amanları aramış bilmem 20 yaş tefavütüm var. O 4. yılda ol, ben 20. yılda olun. Sonra da köp yaşadı. Öyle mehrivan adam, yaşlı adamlar silap, karı adamları silap olap bilen adam da hürmetle. O işler etti. Bir sefer yazan eserleri köp, hep eser yardımcılığı köp, eser köp. Var biraz yapsa, bayramda doğumlar bana diyor kıyat da, bundan bir okuşları düşündürüyorduk. Hiç bu yaşayışmıyorduk da katlaşıp. Maksatı halk için, adamlar için, devlet için bu izahatlar giden adam bir de. Feydalı işledik bir adam. Şeyler kovu adamdı da. Adamlar devam etseler kovu eserlerini, onun haysiyetlerini, hürmet prezidentini köp adamlar silahlıya esasen için geçen Türkmenistan akla alıcı adamları çelili çıkartıyor, yanaklarda aydıpıyor. Bir de kuvaniyat, beganiyat şartları. Hürmet prezidenti şu için geçenleri yattı ya, hürmet diye. Adamlar düşünür yani. Yaş nesiller ondan bilir sonlar bulaysak. Sonra öküncük bu derler. Hani o çelili bir esas çelili bir yeri de. Hürmet prezidenti yaşı değil mi olsun, asfalt yolu köp oldu, işlere başlasın. Hani gör ben hilap gelsiniz. Yardımcı şey yok. Allah'ım şu yardımda yolumun ağrı halka yayladır deyip. Benim has boğulum, yeni bir yaşayan yer olaydım. Gelenaydım, olaydım. Sağ olun, tağın arkasın. Esası diğer zadım hürmet prezidenti. Devam olsun. Uzak yaşasın. Asfalt yolu köp oldu, işlere başlasın. Inhe indi bolsa biz öz işimizde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky baş arxiv müdürliginiň dowam edýär. Bu ýerde şahyrymyz barada maglumatlar juda az, emma onuň barlygy bizi begendirýär. Ýekiji bukça bolsa-da muň içinde şahyr hakynda oňdurjuligi barada düýpli maglumatlar bar. Şu bukçany bu ýere filologiýa ilmläriniň kandidaty Sähet Rejepow tawşyrypdyr eken. Sähet Rejepow size mälim edýär, şahyryň ömrü hem dörejiligi hakynda kandidatlyk işini goran alym. Amandurda Alamyşew 1925-nji ýylda dogulup 1943-nji ýylda aradan çykýar. Ol 1925-nji ýylda döredijilik işine başlaýar. Demek 18 ýyllyk edebi döredijilik ýoly bolan Amandurda Alamyşewiň esasy ýygy goýan eserleriniň biri durmuş hakykatlaryny esaslanyp ýazylan sonu poemasydyr. Ol ilkinji gedek sönni ady bilen okyjylara ýetirilýär. Sähet Rejepowyň taýýarlap giden şu bukçasyny sönni poemasynyň he ilkinji görnüşi, kitapça görnüşini şu ýerde goýulypdyr. Mälimdir size 1928-nji ýylda sonu poemasy sönni ady bilen ýazylýar. Ol 1932-nji ýylda 4 ýyldan soň kitapça görnüşini çap edilip halka ýetirilipdir eken. Bu sönni poemasynyň ilkinji görnüşi.
Ondan soň ýene de görýäm şo döwürlerde senaat meselesi aýagyna galypdyr da Türkmenistana. Şo haýır diýen eserine de şol işi aýalyň zähmet çekişi barada aýratyn belleýär. Biziň gelin ýyllarymyzyň ýa-da deme traktor sürýär, gözel şuňýalyk aýratyn goşgularym ýalypdyr. Şol ýyllarda ilkinji döredilen senagat kärhanalary şahyr has hem ünsüne çekýär. Ine biziň elimizde şu wagt Türkmenistan gazetesi bar, ine Madam Tayyar bar, hem Medeni Inkılap jurnal bar. Şu sahypalarda dürlü ýyllara degişli şahyryň goşgulary berilýär. Ine ýaňy döwrüň sesine şahyryň ses goşýanlygy hakyna aýtdyk. 1929-njy ýylda Aşgabatda işläp başlan dokma fabrigi bar ilkinji. Şol hakyna işçileriň durmuş ýagdaýy, iş şertleri hakyna ýadyny edil şoň ýani Zenanlaň senagat kärhanalaryna ornu bilen baglanşykly ýazan eserlerini Çerjewiň ýüpek fabrigi ýa-da Garagum kükürt zawody, Aşgabatda şol wagtlar un zawody açylýar. Ine ýyly işe girdilýän senagat kärhanalary şahyry bipark goýmandyr. Hemem şol wagtlar zähmetde zenanlara bölünüp berilýän pay hakynaky pikirleri goşgularyny utgoşdurup ýazmaklygy başarypdyr şahyrymyz. Ine 1927-nji ýylyň sentýabr hemde dekabr aýlaryna sanlaryny ýene-de şahyryň goşgulary çap edilýär. Diýmek şahyr ýygy metbuat sahypalaryny çykyş edip durupdyr. Bu da şahyryň öz döredijlik ýolunaky çeperçiliginiň artmagyna, kämilligine uly täsir eden öz boluşly mektep bolanlygyny bellemek gerek. Olar hatda çağalaram ýatdan çykarman terjimeçilik bilen moýdadyr. Ýa beýleki bir tapar eserleri terjime etip. Sebäbi onuň özüm Türkmen döwlet neşriýatyna, Türkmen edebiýaty bölümine çağalaryň redaktorlary bolupdyr. Çağalar edebiýatynyň. Bu bolsa onuň eserleriniň içinden çağalar barada da eserler ýalmaga, neşirler taýinlamaga ullukan bir ýardam edipdir. 1930-njy ýyldan te uruşa gidýänçä şol aralykda metbuat merkezi bilen baglanşykly işlerde işläpdir şahyrymyz. Şoň üçin gazet jurnallar oň dörejiliginiň kämilleşmegine aýratyn orun tutupdyr. Ýene-de käbir gatlar size ýetirmekçi şahyryň öz ýatlamasyny aýdylýar. Edebi dörejilik işine gyzyklanmagymyň ilkinji sebäpleriniň biri gazet jurnallardyr diýip belleýär. Diýmek, metbuat sahypasyna beren goşgusyny halkyň, okyjylaryň gyzyklanmasy hemem gazet jurnallarda zähmet çekýän Halipalaň Amandurda Alamişow Halipalyk çağırşynyň özi onu edebi dörejilige uly höwes döredipdir, ihlas döredipdir. Şeý debem şahyrymyz döredijiligiň ýoluna ymykly düşýär. Şahyr Tokmak jurnaly bilen ýakyn ara gatnaşyk saklap, ýiti garaýşlary bilen durmuşdaky wakalary gönüden göni ýazyp halka ýetirmeklige de çalyşypdyr diýmek, Tokmak jurnaly bilen gatnaşykda bolupdyr. Ine biziň elimizde Tokmak jurnalynyň 1929-njy ýyllaky 45-nji, 46-njy sanlary bar. Şunu da şahyrymyzyň derňep ýörgen ýok diýip, şol döwür durmuşda gabat gelýän adamlaryň adalatly ýaşaýyşyna zeper ýetirýän käbir durmuş hakykatlaryny açyp gönnen göni ýazyp halka ýetirmeklige de synanyşypdyr. Diýmek şahyrymyz ol degişme ähengindäki hem goşgularyň hem makalalaryň üstü bilen Tokmakda da ýygy çykyş edip durupdyr. Ine şahyryň özüniň belleýişi ýaly men edebi dörejilik ýoluma başlamagymyň esasy sebäpleriniň biri gazet jurnalynyň ýardamy bilen baglanşyklydyr diýip bellemesiniň özi ine Tokmak jurnalynyň misalyna da öz-özi subut bolýar. Biziň söhbetdeşimiz Gökçe ýaşaýyş toplumynyň ýaşaýjysy, Zenan Kalygy ordeniniň eýesi Mehriban inelemizin biri Aramgül Anlygelliwa. Ine siz özüňiz ýaş wagtyňyz mundan bir neçe ýyl öň zähmet ýoluna başlan
bilim ojagyňyz eken ine şu mektep. Bir wagt Amandurda alamışyň okap hem zähmet çekip giden bilim ojagy. Siz özüňiz geçen ýyllara salgylanyp halkymyza ene ruhy çyragymyň üstü bilen şahyrymyzy ýatlamaklıkdan emeler bir göwnüňizi netläp ne bu ýatlamaklyga geldiňiz şu mektebe. Şolary bir halkymyza ýetiräýelin. Men 1967-nji ýylda ýokary mektebi tamamlap, şu mektebe mektep müdüriniň terbiýeçilik işleri baradaky guramoçysy bolup işe geldim. Şu mektebiň gurulanyna intäkiň 1 ýyl geçipdir eken. 1966-njy ýylda 66-njy ýylda soňky binasy açylypdyr eken. İlkinji okuwçylar gutarpdyrlar. Şu mektep Amanurt Alameşowyň adyny göterýän ekeni. Amanurt Alameşow mugallim biziň halipamyz. Men özümi şuň ýaly halipalaryň adda kılan mektebine dehmet ýoluna başlanlygymı gaty begenim, guwonnym. Şu mektepde men ilkinji dehmet ýolum başlady. Ýaşyl mugallimler bar ekeni. Maňa halipalyk etdiler, kömek etdiler. Ýene de bir halipam Amanurt Alameşowyň gelinjeki Annegul mugallim. Bagrawatnak 6-njy orta mektebine mektep müdüriniň guramoçylyk işleri baradaky ornatary bolup işleýän ekeni. Şol ýyllarda. Şol ýyllarda. Annegul mugallim men ilkinji halipam boldy. Köp zatlary öwrendim ondan, öwretdi. Bilemeýilnamalar düzerdik ikimiz. Terbiýeçilik işlerini etmekde, gyýylar bilen işlemekde. Ähli hemme zady şu Annegul mugallimden halipam hökmüne öwrendim men. Şahyrymyzyň hem gelinejeki bolýar. Şahyrymyzyň gelinejeki. Sebäp bolan maşgalasy mugallim. Bayram alamış, bayramaga da mugallimdi. 6-njy orta mektepde. Gara şulardan halipalardan öwrenerlik zat köp. Sebäbi mugallim diňe mektepde mugallim bolman. Öz öýüne, öz maşgalasyna, öz dünýä ýendiren perzentlerini terbiýelep ýetişdirmekde de öz mukaddes hocanyň mugallim bolup ýetişýärdi. Şoň üçin men şolardan köp zatlar öwrendim. Aramulece şol ýyllarda 1967-nji ýyllarda siz entek ýaş hünärmen, ýaş wagtyňyz özüňiz neçe ýaşlaryňyzda bolýaňyz şo wagtlar siz? Men 44-nji ýylda dogulana özüm. 22 ýaş. 22 ýaşymda bolýan. Ne pikir görýän şu wagt 22 ýaşyňyzda döwrüňiz zähmet ýoluny özüm Amandurda Alameşowyň adyny göterýän mektepde şoň adyna buýsanyp, gowanyp işe başlapsyňyz. Ene-de bärden şu seretýän inne ak gyňaşly, ak saçly mehriban enesiz. Onuň şu ýyllar içinde özüňiz hem mugallim şahyryň mugallimçilik edip okak giden mektebinde siz hem mugallim bolupsyňyz. Özüm ogodaşy. Nesilleň arasynda bir zähmet görellisini iýerilýändigem şu toprakda. Şolam subut bolup barýar. Onuň nähil pikir etýär, bugün hem ýatlamaga ýygnanyşdygyna şahyryň şol işleýän mektebinde siziň ilk zähmet ýoluna başlan mektebiňizde näme duýgular başdan geçirýäňiz? Men gaty bir begençli, gowunçly duýgulary başdan geçirýän. Hatta yüreğim coşup dur ben. Sebäbi görýän 67-nji ýyldan bäri bir şahyryň mektebine gelip işe başlap, ötüp gelýän ýaş neslimizi bir edepli, ikramly, terbiýeli, insanperwer ýaşlar etip ýetişdirmekde men öz goşanlygyma begençimiň çägi ýok. Berkarar döwletimiziň partiýarlyk döwrüne gahrman arkadaşymyzyň şuň köwün bir gadymdan gelýän ata-babalarymyzyň ýol ýotalaryna dolanyp ýaşyllary, eneleri bir ullukan, hormat, tile goýanlygy bu biz üçin gaty begençlik, gowunçly waka. Gahrman arkadaşymyzyň şuň köwün bir halkymyz barada, ýurdumyz barada, ösüp gelýän ýaş neslimiz barada, halkyň saglygy barada, ilmli, bilimli, sowatly bolmaklygy barada etýän taýda taýlalaryny hemme ýerde, ýokary mekteplerde, toýlarda, köpçülik ýerlerine, orta mekteplerde wagt etmeklige gatnaşýan. Bu men üçin ullukan bagt. Sebäbi men şol işlen zähmet çeken ýyllarymyň dowamyna ýygnan iş tejribem.
şuun kuun gelip biz kahraman arka dağlı devlette, mehriban prezidenti devlette yaşap, ötüp gelýän ýaş neslimiz haqdyn medenli, ýaşlar yetip yetişdirmekde menem öz güýçümi, goşýanlygymy hiç bir begençimiň, gowançymyň çägi ýok. Siz özüňiz mugallim, ogruňyzam taryhçy ekeni. Durmuşyň tejribesi, zähmetiň tejribesi hem eýem kämil ýaşda, kämil ýyllarda, siz 75 ýaşda örekde bolmaly şeýlem onda. Diýmek, şu taryhçy hökmünde hem şu owaň ýaşaýjylarynyň biri bolup, edebiýatyň taryhyna da amandurda alamış ýaly adamlaryň geçen ýoluny özüňiz bir öz boluşly gyzyklanyp, özüňiz üçin bir netijeler çykarypdyňyzmy? Amandurda alamış siz üçin kim? Ine şu sowara jogap. Amandurda alamış men üçin beýik halipa mugallim. Mugallim. Şoň öňkü eserlerini men hemmesini okap öwrenipdim. On geçmiş tarihini öğrendim. Zeba bol Gökçe'de yaşak geçen adam. Esat meni kızıklanlara nerem şol. Hawa. Men şu Gökçe botanna şu mektepde 6 yıl işledim. Promocu bol. Halipa mugallimu alamışım. Edil öýdeni gözüm bile görmediğim bolsam, gören adamlar bilen söhbetleşlik kurup, şoň geçen ýollaryny öwrendim. Şoň beýik watançylyk uruşuna gitişini, şoň ýadan goşgularyny öwrenmeklik bilen bir türlü men öz öňümde goýan maksadyma yetdim diýip hasap edýär. Häzirki wagtda da siz şol mektepde mugallim bolmaklaryňyzy dowam edýän ekeniňiz. Siz ýaly halipa mugallimlaň hökman çağalan arasynda hem mektep bolup, hem wasiýet bolup, hem bir eni hökmünde durmuşyny da, işlerini de baý tejribeli adam bolup, kömek etmeklik, şolary ugrukdurmaklyk ýaşlar juda wajyp. Onuň aramyca siz özüňiz taryhçy hökmünde öz ýaşaýan owaňyz Gökçe owasynyň ady hakynda gyzyklanyp görüpdiňizmi? O barada dürlüçe maglumatlar bar. Näme üçin Gökçe owasy diýildik? Sebebi şu edil köpetdagy etekläp oturan owamyz gök baglara bürünip tebigatyň öz şeýle bir gözellik beripdir şu owa. Şu döwürde men ýaşlar bilen töhbetdeş bolup ýankyň maňa beren soraňy gyzyklanypdym. Sen şonu ýatlatdyň maňa. Näme üçin Gökçe owa silipdir diýdi. Böbede tebigatyň beren gözelligi. Şeýle bir köpetdagyň eteginde owudan oturan owamyz bolandygy üçin şoňa ýaşlar bolup üýüşüp Gökçe owamyz diýýär. Nähili bolarka diýen maslahata gelipdirler ýaşlar. Eýleti owaň ähli ýerini üdümçilik bolupdyr. Üdümçilik tutupdyr owa. 1948-nji ýylyň 6-njy oktýabryna bolan betbagçylykdan öň Gökçe owasy şu owamyz biziň şol aňyrt üdümçiligiň içinde bir gök guşagyň içinde diýilen ýaly owdan ýerde kiçirek owa bolup ýaşapdyrlar. Onuň 48-nji ýyldan soň bäri köçüp owa bir neme süýüşipdir. Şol tebigatyň beren owdanlygyny owamyzyň adyna takmany ýaşlar makul edipdirler. Onda diýmek Gökçe owasynyň adyny tebigatyň özü beripdir. Göwüsi oturan sanalgam bolsa diýe, madama göwüsi oturan bagy bar ekenne, arsandan bolsa. Onuň häzirki wagtda bolanyny bütün Türkmenistan göwüsi bagy bossanlyga görelýär. Bu zatlar bize hem tebigatyň hem arkadagyň akylly paýhasly ýörelgesiniň bize beren peşgeşide. Häzirki wagtda kahraman arkadagymyz bize bir şan şöhraty berdi. Bir döwletli döwrany gurup berdi. Şeýle bir owadan, awadan türkmen dünýämiz döredip berdi. Men taryplap aňyşda çykarýarlar. Hemme zady. Kahraman arkadagymyzyň ene taqdim muqaddeslige taqdim diýip şu kitabyň adyny şeýle bir mähirli sözler bilen ýazmaklygy eýem öz käbetine bolan söýgüsi şu enetini söýüşdik. Enesine goýan hormaty ýaly bütün dünýäsini, bütün ata watanyny söýdi, açyk durmuşda bize görnüpdir. Sebebi halkymyz üçin, watanymyz üçin edýän taýsy taglary bar kahraman arkadagymyzyň. Näşe edip kahraman arkadagymyzyň özünden ullary hormat goýşy, olary seýleýşi,
söyji, öz vatanını söyýänligi diýip düşünýän men. Şuň kun ak sakally gojalarymyza ullukan hormat diýilegi edýär. Kümüş taşly enelerimize hormat diýilegi edýär. Muň üçin gahrman arka tagıma köp tag bolsun aýtýan. Goý gahrman arka tagymyzyň ömrü uzak bolsun, jan tag bolsun, mertebesi belent bolsun. İyili bur, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri mundan röwaşlantyn, röwaşlyklary beslensin. Sağ olun. Aramulaça ene yüreginden eden arzulaňyzyň hemmesi hasyl bolsun, ömrüňizden uzak bolsun. Sağ olun. Mugallim häsiýeti döredüjliginiň häsiýetini kesgitleýär diýdik-de. Häli şol 1926-njy ýylda harby gulluga gidýärdi, watanyň gulluga. Hatda şol ýerde de ol owalardan gelen käbir oglanlary mugallimçilik edipdir. Eskerkäde ýene de gurrunymyz mugallima syýrykdy. Ine söhbetimizi aşyrmak, mollum size geçirmekçi. Hut şol owada şahyryň işläp giden mektebinde işläp ýörsiňiz. Ine çağalar bilen bilelikde, kärdeşleriniz bilen bilelikde şahyryň adyny ebedileşdirmekde, dörejiligini öwrenmekde, şoň dörejilik tejribesini nesillere geçirmekde nähilrä işler edýäňiz? Mehriban arkadaşymyň alada bilen bugun kunna halkymyzyň milli däplerini, desturlaryny, ruh stillerimizi, halkymyzyň edebi gymmatyny öwrenmäge ýol açyldy. Ine ýaňy halipalar aýtdy, biz näçe gün märi uly buýsanjy başdan geçirýärdi. Sebäbi biz doğrusunu aýtsak amanda alamış we halipa diýip bilenmeli. Ýani bizim alimlerimiz, hormatly şahyrymyz, hormatly mugallimlerimiz aýtdylar, onuň döreji adam bolany, ustad şahyr bolany barada. Ýöne biz şol onuň öz doğduğu owasy Aşgabat etekläp oturan Gökçe owasyna amanda alamışyň okan mektebine, şol çağalara bilim beren mektebine, bugun kunna bilim ýolunu dowam etdirýändigimizde biz buýsanjy bilen çägi ýok. Amanda alamışyp şol döwürde ol ýaňy halipalar aýtdy, ol heniz orta mektepde okuyan döwrüne gaty zehirli bolupdyr. Soňjyna ol 7-nji synpy okuyan döwrüne oňa mugallimçilik anpdyrlar. Amanda alamışyp bile işleşerlerden, goňşy ýaşarlardan eşitip öwrenen bizim ýaşlarymyz, ýaşy nesillerimiz bize şeýle gurrun berdiler da, şol amanda alamışyp halkyň milli däplerini uly sarpa goýup bilýän adam eken, milli däplerini, desturlaryny östürýän adam eken, şahannal adam bolupdyr. Ol günni täze açylan mektepde şol hem öýde okapdyr, hem daşyndan okuwçylary okutmaklygy da şonuň bilimi ýetipdir. Onuň daşyndan hem ol agşamlaryna owa adamlaryny ýygnap ýaşly nesle bilim hata öğretipdir diýär. Ýene de onuň daşyndan hem şolary kadimi bizim nusxawy edebiýatymyzyň halk döredijiniň ajaýyp nusxalary bilen tanışdyrypdyr. Şeýle hem ol dutar çalyp owa adamlaryna aýdymam aýtyp bererken bizim şol ýaşly nesillerimiz ýatlaýar. Amma nurda alamışyň ustad mugallim bolalygy barada gaty maglumatlar kän biz Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň Gökçe ýaşaýyş toplumyna ýerleşýän 3-nji orta mektebiniň mugallimlary, ýaşaýjylary, okuwçylarymyz borup her ýylda amanda alamışyň dörejilik agşamlaryny geçirýär. Sonra ýaňy siz aýtdyňyz, amanda alamış diňe bir usta şahyr däl. Ol ören ustad suratkeş bolupdyr. Ýöne şol suratyny ol şagyrlarynyň üstünden çekipdir. Indi biz şol amanda alamışyň dörejine başlap ýyllar şu öýdem adatça aprel aýyny geçirýär. Döreji duşdan geçenlem şoňa bizim şahyrlarymyz, ýazgylarymyz öwünmerat ýerbendi. Köşüli Ana Seyidow, Aşyrmat Galip da gatnaşdylar da, şonda bizim okuwçylarymyz şu amanda alamış barda gurrun berdiler, şu öz eşderlerini, düşünçlerini. Şu wagt bahar faslynyň türkmen topragyny mewjurýan döwrüne şeýle bir ýagyş ýagýar adamlar. Bizim dörejiligimizde onu goşup goýberdik. Hamala diýersiň edil şahyrymyzy ýatlamaklyga bahar faslynyň tebigatam goşan goşýan ýaly. Bahar fasly göwnüni açyp, ýüregini açyp, ödünne nähili güç bar bolsa şoň hemmesini görkezýän ýaly tebigatyň öz zehinini. Edil biziň şahyrymyz ýaly. Ine bu ýerler amandurda alamışyň öz okan ýerleri, gadymmasan ýerleri, hemem ilkinji tähmet ýoluna başlan ýerleri. Ine bu gapam
Häzirki wagtda atlandyrlyşy boýunça Aşgabat şähernäki 103-nji orta mektep bu mektebin öňkü binasyny şahyrymyz okapdyr. Şahyr tebigaty bahar patlyny şeýle söýüpdir. Hemem dörejligini ussatlyk bilen açyp görkezmäni başarypdyr. Ine tebigatam bugün şahyrymy ýatlamaklyga seslenýän misaly. Aşgabat şähernäki 103-nji orta mektebin kapysyndan ine ätläňden töwerek taşyndaky özüne çekýän diwarlyklar hemmeni hayrana goýýar. İlkinji nowatda ine kapydan girende şu çep tarapyna edebiýatyň wekilleriniň ägirtleriniň suratlary Ayratina meni Amandurda Alamışew bilen baglanşykly şu ýerde öz boluşdyja sergi edip goýupdyrlar. Şahyrymyz ýatlaýan günlerimizde oňa goşunt bolsun diýen maksat bilen şu ýerde näke bir zatlara siziň ünsüňizi çekmekçi. Şu görünýän suratlarda hem mugallimlaň hem şu mektepde okayan okuwçylaryň zähmeti görünýär. Ine ilkinji surat şu ýerde şahyrymyzyň öz suraty. Inhe. Moni şu mektepde okayan okuwçylaryň biri Amandurda Alamışewiň hatirasyny ony ýatlap, ine çekip şu serige goşan dedipdir. Şuň özüm gaty uly zat. Demek çağalarda täzeden ýene bir gedek türkmen edebiýatynyň ussatlaryny söýgüň bardygy, kalbyny şoňa orun berýänligi çağajyklaryň öz ýüregine ine şonu suwud edýär. Ine bu ýerde şahyr Amandurda Alamışewiň ýaşan owasy diýip mektep okuwçylary surat çekipdirler. Şu surat Qadim Gökçe owasynyň bir wagtky Amandurda Alamışewiň ýaşan döwründäki görnüşini ine mugallimlerinden eşitip, edebiýatyň sahypalaryna ýüzlenip ine şeýdip öz boluşly ne köpetdagy tekläp oturan Gökçäni, ekrançylygy, owa hojalygy, bagy bossanlygy okuwçylar çekip başarypdyrlar. Ine bu ýerde türkmeniň halipa ýazy şahyrlaryny Ayratinine suratlaryny jyk goýup sergini baýlaşdyrypdyrlar. Ine Berdi Kerbabaýew ata gowşut Amandurda Alamışew garad bular bir näçe. Mektepde okayan okuwçylary ýazy şahyrlar mydama ýatlaryna bolsun unutmasınlar, olaryň şolar hakynda pikirleri madama bir gözleriniň öňünde bolsun diýip ine şu sergini şeýdip döredipdirler. Bu ýerde ine şahyryň edebiýatda meşhurlygy eýe bolan Sonu poemasyndan bir pursat. Ine sonaň suraty. Munam okuwçylar öýdlerini çekipdirler. Şu ýerde bir suraty siziň ünsüňizi çekmekçi. Ine Gökçe owasynyňky ilkinji mektep we ilkinji mugallimler. Ine şol ýerde ilkinji mugallimler hakynda aýdylýar. İlkincisi hem Amandurda Alamışew, Çarguly Berkeliýew, Aşyr Annabaýew, Agaly Halmuradow, Beşim Polaýew daglar ine şu aşakda görünýän surat bar. Mektep jaý eken. Qadim Gökçäň 1948-nji ýyl Aşgabat ýer titremesinden öňki şu owada hereket eden mektep şi. Ine şu mektebiň hem öz boluşly taryhy bar. Şu mektep binasy aýtmaklaryna göre akademik Baymuhammed Garryýewiň atasynyň öýü, oň garry ojagy diýip bize mälim etdiler. Bir wagtlar özi ilmdar adam bolan soň, ilmi bilime Ayratin sarpy goýýan adamlaryň nesilleri bolan soň, Baymuhammed Garryýew ine şu ojagy goý owa çağajyklary, owa adamlary okasynlar, sowatçylyk aramyzdan aýrylsyn. Bu ýerde çağalara bilim berilsin diýip ine şu garry ojaklaryny mektep üçin owa adamlaryna beripdir. Ine şol mektepde de Amandurda Alamışew okapdyr, bilim alypdyr. Onuň şeýle bir taryhymyzda nesilliň bilimli bolmak üçin bilimi alma Ayratin sarpy goýan adamlaryň bolan ekenliklerini biz şu ýerden ýene bir gedek buýsanlyk. 1948-nji ýyldan soň owaň özem bir neme ilerek süýşipdirdi. Ine biziň şu duran ýerimiz 103-nji mektep öňkü atlandyrlyşy boýunça 7-nji mektep ine biziň duran ýerimiziň şu töwereklerde bolupdyr. Şu suratym şu mektebiň şu Baymuhammed Garryýewiň garry ojagynyň suratyny bir wagt şu mektepde işläp giden suratkeş mugallim
Jumadurdy Sadakov ineşe dip suratını çekip şu mektebiň taryhyna goşan dedip gidipdir. Häzirki wagtda Jumadurdy Sadakov, Jumadurdy mugallim hormatly diýinjalykda bizim gepleşigimiziň şu ýerinde Jumadurdy mugallimi dörejlik toparmadyň adynyň köp sag bolsun aýdýar ineşe dip mektebiň taryhy bilen baglanşykly suraty ýadygarlyk goýupdyr nesillere. Ine şol ýerde görülýän ýene bir suraty siziň ünsüňizi çekmekçi Şahir Amandurdy Alamyşowyň sonu eseri esasyny çekilen surat. Şu suratym şu mektepde okuyan okuwçylaryň biri Mehriban Rejepowa çekipdir. Şu mektebiň okuwçysy ödüm 7-nji synpda okuyan eken. Belki häzir şu suraty çeken jigimiz bilen söhbetde şolgam size ýetirer. Sen çekdiňmi jigim? Gelen kagızjyk söhbetde şolar. Sen Amandurdy Alamyşow aradaky gepleşigimize goşan dedi ýani. Bu ýerde döredilen Ferýat sen surat çekip ýetiripsiň. Näme hil çekdiň? Şu suraty çekmek kyn düşdüm aýdyp berýik ha. Yo, maňa surat çekmek kyn düşmedi. Özüme tebigatyň gözelligini gasp etmekde özüm gowy görýän. Gödüňine getirip çekdiň. Kitaplaryň sahypasyndan aldyňmy? Gödüňine getirip çekdim ikisinden. Şahyryň gahrmany sonan ýaşan owagy ekençi. Saňa maslahat berýärlermi ýa özüň çekýänmi gödüňe? Adajyk maslahat berýärler özümçe çekýän. Geljekde haýsy okumakçy? Men geljekde çekberçilik akademiýa girmän arzu etýän. Arzuň hasyl bolsun. Ol ýerde suratkeşligiň inçe sirleri şeýli ussatlyk bilen öwredilýär. Gowy ýol tutupsyň jigim. Şu wagt begendim menim çağalaň arasynda zihinli çağajyklar kel. Asylga türkmeniň aňarsy, ata-babasy zihinli halk bolupdyr. Şu wagt biz size gireligede görkezlik şeýli bir tebigatda ýagşyň ýagýanlygyny. Şu jigimde bize bir çağıryp berseňiz şu suraty çeken okuwçy bilen ýüzleşip bir söhbetde şolsak diýdik bolýan näme mugallimleri ara kesme wagtyna jigimde şol ýagyş ýagyp duran bolsa mektebiň töweregindäki bagy bostandyň jümmüşinden alyp çağıryp getirdiler. Sen näme işleýärdiň şu wagt ýagyýaka? Men tebigatyň gözelligini gözüme gowy siňdirip, daşardaky gözelligi kagada geçirmäni makul bildim. Şey degen daşarda sen şu wagt tebigatda aýlanyp ýördüň. Ýagyş ýagsa-da, saçlaň ama edilipdir birar. Ýöne Mehriban jigimiz özüne ýagyş ýagýan pursatyndan surat çekmek üçin eser gözläpdir. Ine näýli gowy ýatlama, gowy pursat. Bize de täsir etdi şu wagtky pursatlar. Köp sag bol jigim. Hem arzu bilen hasyl bolsun onu sagaman oka. Diňe beşlik bahalar almaňam arzu edýär. Onun ýene bir şol biziň dörejlik agşamymyzda bir biziň çağalamyň okuwçymyň aýratyn bir şol şahyryň eserlerine hormat goýup, şu şahyryň eserlerini şuň kuny dowam etdirmek maksady bilen şonuň eserlerini böleklerim saknalaşdyrýarlar. Hemem şu şahyryň dörejine bagyşlap, özleriniň surat bähleşini gurýarlar, şonu geçirýärler. Nüşdaýdan biziň okuwçylarymyz, 7-nji synp okuwçylarymyz Ayhan Gülhan Çariflerim şol Amandurdy Alamyşowyň ýaşan owasynyň keşbini, şu döwürki owasynyň keşbini surata geçirip şonu çekdiler. Onu şonun bir alyp geldiňizmi bize? Almam geldik owa. Ine jigim şu suratyňyzy bärik alaýyn ine talipler we olaram synnasynar bizem synnaryň. Diýjek bolýan adamymyz diňe bir şahyryň dörejini öwrenmekden çäklemden edem onuň şol dörejiniň içine siňdiren. Ýani halipalarymyz aýtdy da şonuň ustatlygynyň çäginäki, ýani bir suratkeşligiň bir sunugatyň bir görnüşi da. Şonuň üçin şol suratkeşlik sunugatynym biziň çağajyklarymyz okuwçymyz şuň kuny dowam etdirýär diýjek bolýan şol eýem. Biziň hormat hökümine. Bir jümle sözüňizi böleli ine jigimiň çeken suraty ýani bilen biziň gepleşigimizde alyp gelipdirler. Siziň gökçe owaňyz. Şeýle dämi? Gökçe bolsam näme üçin gökçe diýip at berilenini bilýänsiňizle, Bir wagtlar bir sanalygam bolsa göýgüsüp duran bag bar eken. Şoň hatiratyny da gökçe owasy diýilipdir. Şagalarda diýmek, şahyryň ýaşan döwrüni gödüňine getip çekip bilýän bolsalar diýmek, şahyra nesillerde söýgü bar diýip düşündik. Sag bol jigim, geljekde onda suratkeş bolarsyňlar, üstünlük arzu edýär. Aýda. Şu ýerde ýene bir belli aýmalar bar da şu surata seretýär. Şu ýerde çöpün urda. Şun öýdem çöpünler edenna. Amandurdy Alamyşow. Şunu görýän okuwçy synçylyk bilen şoň kärine mertdir da. Döredijiň gowy öwrenen bolmaly. Ata öwrenen näp owasy biýem on çöpünçilik edip ana
Bir boyun gözlemez kaptallarına gezip berdi. Qatı şeyler tebigatı berdirdi. Sebä kärnem ber. Ayda. Şu yerdə qatı doğru bellediniz. Aman nurdu qaqamız, aman nurdu alamış barada halipalamız, moğulumlamız, qoğdatlar aýtdylar. Sag bolsunlar. Men bir zat belledim gelýärdi. Şu çağı diýmek özüniň Koy aman nurdu alamışım yaşan obası bolsun. Öz doğduğu obasyny şekillenirip buýsanýan bolsa, ol diýmek çağalarymyzyň, biziň ýetişip gelýän nesillerimiziň watanyny ne derejede söýgi öz obaňdan başlaýar. Soň öz watanyna ýaýraýar. Şu ne derejede watançylyga eýem çağalaryň ugrukmasyny aýratyn aýdasym gelýär şu ýerde. Sağ ol, sana gelecekte üstünlük arzu edýär. Seni eltip goýaý surat soň ýene de seýinler. Ýene bir zat täze uluşdaýdy, ýa-ki biz diýdik, amandyr alamyşyň dörejiне bagyşlap geçirýän edebi duşuklamyzda diňe bir döreji adamlar däl, eýsem owanyň ýaşly wekillerim gatnaşy ödüňdem şaýat bolduň şu biz amandyr alamyşy ýatlap owadaşlary bolup goýup giden dörejik ýygy bardy gurrunga da oturup pursatymyzda da biziň şu telewizionyamdan dörejik baryp şonu ýöreýte ýazgyk etdiler da. Biziň bu duran ýerimiz Gökçe ýaşaýyş toplumynyň Amandurda Alamyşew köçesi. Şahyrymyzyň hatirasyny şu köçe oň ady da kılıpdyr. Bu köçe oň adynyň berilmeginiň hem özi boluşly, sadlaşykly manysy bar. Aýtmaklaryna görä şu owada bir wagtlar Amandurda Alamyşewiň garry ojagy ine biziň edişýänmizdaky şu görünýän jaýyň duran ýerini olaryň öýleri bolupdyr. Ýyllar geçenden soň şu owada bir neme giňelip, ösüp, örňäp, köpelip, täzeden bir bu ýerler paýlanylanyna, ýene de şu ýerden şu owaň adamlarynyň birini inhe Amandurda Alamyşewiň ýaşan ýerinden yer paýy düşüpdir. Häzirki wagtda salgysy boýunça bu jaý Amandurda Alamyşew köçesiniň 97-nji jaýy. Ine şu ojaga şahyrymyzyň öň ýaşap giden ýerini öý tutan doganlarymyzyň arasyna baryp, şahyryň owadoşlary bilen bilelikde Amandurda Alamyşew ýatlamakçy. Amandurda Alamyşew ýatlap biz oň dogduk owasyna gelenmizde owa ýaşullary, şahyrymyzyň owadoşlary, oň okap zähmet çekip giden mektebinde häzirki wagtda zähmet çekýän mugallimler şahyrymyzy öz owadoşlaryna hatyralap, onu hormat edip ine şu ojaga anna gülejäň öýüne ýygnanyşyp şahyrymyzy ýatlap saçak ýazyp birek-birege duz kerem hödretdiler. Şu günkü ýatlamalary biziň eziz arkadagymyz giň mümkinçilik döredip berdi. Şoň üçin şahyrymyz Amandurda Alamyşewiň owadoşlarynyň arasyndan ine şu döwletli saçagyň başyndan biz hemmämiz eziz arkadagymyza alkyşymyzy beýan edýär. Goý hormatly prezidentimiziň ata babalarymyzy ýatlamakda bize döredip beren şeýle mümkinçilikler üçin jany sag, ömrü uzak tutýan ähli tutumlary rowaj alsyn. Näder şu döwletli destarhanyň başynda oturan Gökçe owasyny ýaşaýan şu owaň ýaşullarynyň biri Pir Muhammed aga söhbeti geçirmekçi. Pir Muhammed aga özüňizi gurrun beräýsiňiz, ine siziň agaňyzyň öýüne ýygnanyşdyk şu gün. Şu öz owadoşuňyzy, şahyrymyzy ýatlap, halkymyza ýetirmek isleýänligiňizi aýdaýsaňyz. Biziň arkadagymyz halife şaýatlyk ýolun öňe sürýär. Biziň owadoşun bolan Amandurda Alamyşew ýatlap gelipdirler. Ene şu Amandur Alamyşew 1904-nji ýylda Gökçe owasyna garyp da maşadan ineden bolýar. Ol bu taýda muallim bolýar, onuň soň watançy uruşuna gidýär. O taýda uruşyň paýjygar ýyllaryna hatda 1940-njy ýylda şota wepat bolýar. Şoň adyny göterenmekde şu owamyzda bar. Biziň ilkinji bilim barada olan gadamy şoňa bolly. Hatda 1962-nji ýylda şoňa gadam urdyk. Şu mektepde de şu Alamyşew baýryk, awraýly uly muallim bolupdyr. Onuň ata babaryny eşdiýärdik, şeýle onu görmege we mesel etmedi Amandur Alamyşew. Ýöne şoň okamyzda goşgularyny da sonu paýamasyny öwredýärler muallimler. Jülgörli gara daglar, bulut burap başyny gadim zamandan galan bilip bolmagy ýaşyn diýip, şol ol togtanyň gowrak bendi bardy. Şo bendi bir ihlasly ýatytyrdy, okuýardyk şonu muallimler ýatytyrdy, şonu ýany şeýde. Ol şeýle awayla adam, şeýle hoşgulak adam, öz watan höýän adam diýip ýaşulymyň eşdiýärdik. Şol Amanullah gali.
Pir Muhammed ağa, ine eşdişimize göre ine şu ocagyň yerleşýän yeri şuň özi. Bir wagtlar Amandurda Alameşowyň ýaşan yeri bolupdyr. Siziň şu ağaňyzyň jaýynyň gurulan binasynyň yeri. Eşdişimize göre şeýlemi şol? Hawa Amandurda ağa şu tawruklarda ýaşapdyr. Şu tawruklarda mesken tutan ýeri şu ýurdu bolan. Bilen sağ sebäp bilen şu taýda bilen ýermişdan şoň ýerinden düşdi. Şu oturan ýerden şu taýda şu ýer bolmaly şu taýda. Indi şoň hormatlap mektebe atda qylly ine köçelere atda qylla. Şu köçäniň Amandurda Alameşow atda qylan köçe. Şu oturan ýerden. Ha, elbetde şu zatlar taryh çözlenilip, öwrenilip edilýän bolmalylar. Şu işleň özüm şeýle jaý bolupdyr da, yerlikli bolupdyr. Amandurda Alameşowyň bir wagt garry ojagynyň ýaşan ojagynyň bir yerleşýän ýerinden emine şu töwerekrekden köçe düşüp, şu köçäde şahyrymyzyň adynyň hormat bilen da kylyp häzirki wagtda da şoň tutulmagy, ýöredilmegi, bular döwletli işler diýip hasap edýäs bizem. Onuň siz özüňiz nesillerinize aýdýaňyzmy ene şu töwereklerde şahyr ýaşapdyr, şu zatlar gurrun berýäňizmi aktyk çowluklara? Hawa şu arada bir gep kaçyldy. Atyklaryň aýdýar şu taýlaryň şol ýaly abireli, şol ýaly halka yaran adamın meskeni bolan. Bilen şol nehewem şoň jaýmy şoň tutmak mesele etdi, şu taýlary aýdýar. Şoň ödünne de terbiýeçilik bar da, onuň nesiller çağalar ökman pikiri gurýarlar da şu töwereklerde bütün halkyň tanaýan adam ýaşap geçipdir diýip topragyny, ojagyny çağalarda watan söýüjülük duýgusyny döretmekde de aýratyn orny bar diýip düşünýän şeýle zatlaň. Onuň owa ýaşullar bolup bir aram ýüşüp şu owada dünýä inip, şu owadan çykan zehin hakynda bir maslahat edip gurulýanmy Pir Muhammed ağa? Orada bolýan üýşmekli toýlarda şonu ýatlaşýar, özüm ýatlaýar. Şu gowy adamlaň etkilen işler barada gurrun bolýar da. Bugüne mene arkadamyň tagallasyn nästan gelipdirler, şonu ýatlap, ýatlamyna hewa adamlar olur. Ata-babalar ýatlamak ol eden işlerini, edermendiklerini ýatlamak o togaw iş. Şeýle işlere şun ýaly bu çäreler geçirmä mümkinçilik bilen bäsen problem bilen uzak ýaşadyn, bolany tutýan tutumlar rowaj aldy. Köp sağ bolun. Arzularyňyz hasyl bolsun Pir Muhammed ağa, ömrüňiz uzak bolsun. Indi biziň aramyzda şu saçaň başynda biziň hormatly ýaşullarymyzyň ýeni-de biri özüm ýeri gelenine bellesek, bir wagtlar ustad muallim bolup bu owaň çağalaryna bilim sowat beren halipalaň biri Türkmenistanyň at gazanan muallimi Selim Allaverdiýewiň ogly Resulberdi Selimow ine biziň aramyzda hajagymyz muallim bar ojakda. Muallimçilik hünerine hormat oýlayan ojakda çağalyňyz geçip ösüp ulalypsyňyz, hakaňyz muallim. Ine şolaň aýdan diýenlerine de bir salgylanyp ýatlamalar esasyny şu Amandurda Alameşow barada bir halkymyza gurrun beräýsiňiz sizem. İlki bilen hormatly arkadaş prezidentimize şu mümkinçilikleri döret beren için goýanyň ýaşy uzak bolsun, jan sag bolsun, il ýurt bähgitli tutýan tutumly işleri elmedama orawaz alsın. Amandurda Alameşow hakda mektepde bize köp edebiýatdan okutdylar. Şu kitaplarda da bardy. Amandurda Alameşow ýazan sonu paýamasy şuň hyýarak ýadymyza düşýär. Men kakym Allaverdiýew Selim ömürli muallimçilik bilen meşgul bolan şol Amandurda Alameşow gördüm. Şeýle mülakatly, bir hoş niýetli, artykmaz o adam diýip aýdyp bererdi bize. Mektepde de, öwlemde de şol goşularyny hem meşahirlerine o bilen ýöne o wazşyňyzdyr. Şoňa şeýle hormat edin diýip elime dama şeý diýip bize tapşyrýardy. Men kakym şol Amandurda Alameşow adaklan mektepde muallim bolup başlan. Elime dama ata-babalaryň ýatlaň, ötüne ýatlaň diýip bize şol Amandurda Alameşow aýdyşýary kakym bagyrym bize aýdardy. Ne bu kun hormatly bir derdimiziň şu mümkinçilikleri bize döredip bersini ina edir, özümüz şoň içinde otýarys. Ne şoň ýaşan köçesi, ýaşan öýi arkada prezidentimiziň bize döreden mümkinçilikleri şu. Yurdumuz abadan, asudalyk, arkada prezidentimiziň beýan işleri rowaj bolsun. Jan sag, ömür uzak bolsun. Amandurda Alameşow mene bu kun şahyrymyz
Tirseğine kalanlar. Ötürmesinden tirseğine kaldırmak ullokan sokap da. Şonun için hormatly arkada bir derdin ömür koşulsun, yaş uzak bolsun, can sağ bolsun, tutyan tutumlu işleri elimize mağrava salsın. Sağ olun. Tanrı yakın sağ olun. Amanırda alamayız. Küçetinin 97. sayını megimstak gelenme 40 yıldan geçenler. Şuloçağı. Şuloçakta amanırda alamayız bu yaşap geçen yeri. Muallimler geldiler, natilap, yatlap amanırda önü, yatlap getirdiler. Muallimler okan mektebin okuçular var. Sağ olun Tanrı yalqasın. Sağ bolsun arkatağımızın can sağ bolsun, yaşı uzak bolsun, tilak gelenide sağ bolun. Devletiniz artan işiniz rovat çalsın. Artık çoğuluklamata aytyan çayda bir atlı avraylı adam yaşaptır. Çağa çıklamata. Şolur yalı atlı avraylı bolun deyip düşünürüp aytyan. Zehinli adam hava. Zehinli adam yaşan. Türkmen halkı neydi? Yaxşı zatlarama da ama analıptır, edipdir. Demek şu töwereklerde çağalığı geçen bir zehinli oğlunun, zehinli adamın, Türkmen halkının şahir oğlunun çağalığı geçen olsa neydi? Nesillerinde de yoksun şon yani. Yoksun, bütün o adamlar şonu arzu ediyorlar. Birek birene. Hacene size de köp sağ olun. Bunun şahirimizin hatiratına Amandurda Alamışev köçesinin 97. cayı. Bugün şahiri Duşolocak'ta yatlar otur sizin uyumunuzda. Şahirin hatiratına taçak yazdınız. Ehli dilekleriniz, arzularınız hem hatırlı olsun. Şeyle olsun, evet, sizin sağ olun. Arkadağımızın can sağ olsun, ötün geçenleri. Giyin yolaştığına yatlamazlar, yatlar otur. Şahirimizin tırtığına kalanlar. Arkadağımızın can sağ olsun, tutumlu işler ırıvaz alsın, ömür uzak bolsun. Yine yüreğinden aytyan, can sağ bolsun, ömür uzak bolsun daim. Amandı alamış yatlap bizim yaşlılarımız şeyle kızaklı öğren tesirli gurunlar veriyor da. Onun bizim okuçlarımız eyyem bellik defterlerini belliyorlar. Sonra senin okuçlarımın arasında amandı alamışın dörözünü öğrenip koştu diyorlar ama var. Yani ki ayçımda surat çekiyorlar ama var. Amandı alamışın dörözünü varsa yürüyüp nutuk tayarlap. Ilımı ımtılayarlar. Sonra dörözünü öğrenmekle hüvvet ediyorlarımızdan var da. Sonra için bunun konuna biz bu itanmada doğal hakkımız var. Amandı alamışıp eyyem sol yaşlığından kıyın durmusu baştan geçiripdir. 4 yaşın enatasından mahrum varıp çopansılığa medip dursa, çopansılık eden dövrüne de ol yani kitapsız bolmaz ekenip yankı yaşlılığımız yatlayalım. Bu da ama sol göğroğlu ya bizim halk destarlarımızı, nüskü edebiyatımızı alıp sonu sol koyun makan vaatlarında okuyan ekenle akşamlarına da sonu öz oğudaşlarına gurun edip beriyen eken ya okuyup beriyen ekenip suğun kuğuna onu yatlayalar. Yine bu mektepte bir neçe yıl beri işlep yürün halipa muallimlerin biri Oğulbek Amanyazova. Oğulbek muallim özü Türkmen dili edebiyat muallimi. Amanurt Alamışev'in adını götüren mektep ilkinci binası açılanı. Biz şu mektebe 1. sınıfa okuğa geldik. Son yukarı oku mektebini tamamlap, şu netivanı çekip şu mektebe işe gelmek vakti miyetler etti. Şu halkına hizmet eden şahirimizin adını götüren mektepte işleyenmede Gugoniyat'ta sebebi özünün kıysaçık ömrünü halkına hizmet eden şahir. Özünün dürüdücülüğü bilen, özünün zihini bilen, zahmeti bilen, halkı toğusuzluktan halat etmek, dürüdücülüğü bilen, vatançılık, milli ruhta terbiyelemek, yani eserler bilen, miras koyup giden yazıcının adını götüren mektepte işlemenin özü bir ulakan bak. Biz çağalara okuçlarımızda düşünürüz bizim tarihimizde ustad adamlar bolon. Bizim tarihimizi öğrenmekte, vatançılık terbiyesini vermekte şu zatların özü bir mektep bolup durýardy. Şu okuwçylara şu zatlaryň hemmesi şu döwrüň nesillerine terbiýeçilikdigini ýene bir gezek natatymyz gelýär. Şu çağalar bilýärmi ka okuwçylar mektebiň taryhynda nähili ustad adamlaryň mugallimler bolup geçendigini bilýäniňiz barmy? Kimler bir wagtlar mugallim bolupdyrlar? Hani aýdyň hani? Kimler? Şyranna Baýew soň Amandurda Alamışew, Bäşim Polaýew, Agaly Halmuradow.
Çarguli, Berkeliýew. Ine görýäňizmi? Çağalar yerli yerden bu mektebiň taryhyny mugallim bolup okudyp zähmet çekip geçen adamlary bilýärler. Ilkinji nowatda da biziň dörejiligine ýüzlenýän şahyrymyz kim? Amandurdy Alamyş famine mugallim bolup işläpdir bu ýerde. Men bir zat aýdyn. Şu halipalan çynna Aşrana Baýew men garatamypdyr. Şeýlemi? Demek ine Aşrana Baýew diýilýän halipym mugallimyň ne çowlugy jigimizne bu mektepde okuyan ehli nisil iýdigderlik üzülmän gelýär. Nisillerimiz aňarsyna atalaryna gowunýarlar. Şoň ýalam iýdi goýup gidenine şahyrlaryna, ýazyjylaryna gowunyp şolaň ýollaryna eýeribine görýäňizmi şu söhbetdeşlikde bu ýsonç bilen aýtmasynyň özi demek ata babatyna neslimiziň goýup bilýän sarpatyny, hormatyny aňladýar. Şeýle däme bolýarmy? Owa hormatly prezidentimiz şu milli terbiýäni yaşlarımda vatançılık terbiyeni ünlemekligi ilmi dama bir de targap ýördi. Şu çağalarda eýem öz vatanna, öz obadaşlarynyň şeýle bir beýik işler edenne gonç söýgü diýip has güýçlü. Çağalardan ha gurrun berer, özlerin bilýärler taryhyny. Göräýeliň onu häzir. Amandurdy Alamyşew kim bolupdyr? Şahyr bolupdyr. Ol 1925-nji ýylda dörejilik işine başlapdyr. Neçe ýaşynda başlaýan bolýar şonu? 21 ýaşynda eýen dörejilik işine başlapdyr. Onuň görnükli eserleriň biri hem Sona Paýamasydyr. Sona Paýamasyny 1928-nji ýylda ýazýar. Gelin Sona Paýamasynyň birinji bendini bilýäňizmi ýatdan başlaýan? Bulut bırak başını, qadim zamandan alan bilip bolmaz ýaşyny. Ine şeý dip başlanylýar şol. Dowam etjeňiz barmy? Men dowam edeýin. Tomassa da dağlaryň aýrylmaýardy gary. Ejet haýwanlar atyp gezýärdi gaplan şeýri. Beýik pesli depeler, goýun gyzy üstüne, möjekler deşin gajap gezýärdiler kasyna. Demek, şol tebigat nireň tebigaty bolupdyr? Öňkü gargala häzirki magtymul etrawy. Owa magtymul etrawy. Dağlarynyň tebigatynyň wasfy aýdylýar. Şeýdip tebigatyň wasfy edilip, şahyryň Sona Paýamasyny başlangıç goýulýar, gaty dogry. İlk ýazylanyny, ilkinji görnüşi nähili at bilen çap edilipdir, bilýäňizmi? Sönna bilen, gaty dogry aýdýaňyz. Goşgy ýazýanyňyz barmy araňyzda? Hani her ýeňiz onu iki bent goşgyňyzdan aýdyp. Arkada goşgy aýdyp berýän. Gurup berdiň bagtýarlyk döwrüne. Size sag ol aýtýar, arkadagymyz. Şatlandyryp kully türkmen elini size sag ol aýtýar, arkadagymyz. Günlerimizdinge şatlykly geçer. Ganat baglap ardu asmana uçar. Bilim dünýäsine ak ýol načar. Size sag ol aýtýar, arkadagymyz. Sag ol jegim. Hemmemiz sag bolsun aýdýar arkadagymyz. Ýene ýeňiň aýdaýmy? Men arkadagy goşgy aýdyp berýän. Arkadagyň saýasyna Gülaçýanlar döwrümüz täze okuw jaýlaryna bilim alýas biz bugün. Sag bol edip arkadagym ähli aladaň üçin, sag bol aýtýar prezidentim eýsilmez bagtyň üçin. Asudalyk awadanlyk döwrümüziň ganatydyr, dostlugynyň şygarymyz göwnümiziň zinetidir. Bedawatly döwrümizde joşýar juwan göwnümiz, bagtýarlyk döwrümizde öňe barýas biz bugün. Sağolçygym, bagtýarlyk döwrümizde hemmemiz agda bir jebis bolup arkadamyz bilen bilelikde öňe barýar. Okap, döredip ine şular ýal ýüregiňiziň arzugyny setirlerde, döredijlikde beýan edip halka ýetirmäge, geljekki netile galdyrmaga şeýle ýüregiň joşmaga şu watanyny mümkinçilikler bar. Hemmäňiz diňe beýişlik bahalar bilen okamaklygy arzu edýär onda jigilem. Sag bolun şu mektep Amandurdy Alamyşew ýaly ustatlary, zihinleri ýüze çykaran mektep. Indi bizem şu ýaşlarymyzy şular ýaly zihinli, ukyply bir geljekde öz watanyna göpari ýaşlar bolup ýetişmek üçin hormatly prezidentimiziň biz mugallimleriň öňüne goýan wezipelerini ýetmek üçin zähmetimiz gaýgyrmar. Şu zatlara mümkinçilik beren arkadagymyzyň ömrü uzak bolsun. İşler rewaj alsyn, rewajlyk ýylyna ähli tutumlary rewaj almagyny arzu edýär. Täze uljan sizde işiňizde ullukan üstünlikler arzu edýär. Biz hedil edip görýäs şu gepleşige her sapar garaşýar. Ina şu inniki gede kaýsy
şahir barada gurrun mererken nähil täzelikler aýdar katip. Şu zatlar biziň hem işimizde ullukan kömek bolup dur. Hem guwan ýaz arkadagymyz ötün geçenler hemmesini ýatlap tirtegine galdyrýar. Şu zatlaryňyz üçin köp sag bolun. Halkam guwan ýa şu zatlara. Köp sag bolun. Siz de işiňizde ol üstünlikler arzu edýär. Halkymyzyň mirasyny öwrenmeklige, giň ýol açan Mehriban hem Gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Mehriban hem Gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işler mundan beläm rowaj alsyn. Şeýle bolsun. Aşyrmet molumy ýaňy şeýle diýdi. Amandurda Alamyşew ol şahannat adam bolupdyr diýdi. Hakykatdan degişgen satirka ähengli degişme goşgularym bolupdyr. Bir wagtlar şahyrymyz gargy lakamy bilen Tokmak, öňkü Türkmenistan, öňkü ýaş kommunist gazetlerine de degişme ähengli goşgular bilen çykyş edipdir. Ine bizim elimizde yine de var. Dörüdücülüğün bir görünüşü, ençeme habarlarım beripdir. Madam Tayyar gazeti var. Bu gazet 1936 ýylyň sanlarynyň biri. Şunu şahyryň ne bir habary berilipdir. Şol döwür dynjalyş mögsümine açylan Marin pionierler lagerindäki geçirilen köpçüliklerin çäre bilen baglanyşykly ine Amandurda Alamyşew şu ýerde habar beripdir ine. Şu ýerde Amandurda Alamyşewiň ady bilen ine gidijek bir habaram berilipdir. Demek şol döwür dörli ýaşdaky adamlar üçin mahsus bolan ähengde ençeme rahatlary dörüdüp ýazyp halka metbuatyň üstülen ýetiripdir. Şol döwür çap edilen Pioner jurnalyna da Madam Tayyar gazetine de Tokmak jurnalyna da bilim ulgamy bilen baglanyşykly Magarif jurnalyna da edebiýat sunugat bilen öňkü ýaş kommunistin sahypalaryna da şahyrymyz iýdigderle çykyş edip duran eken. Ýazynda ak ýagşy seli joşurar. Juganlar bu watan ýene ýaşarar. Bagşytynam, şahyrnam joşduran döwrümüz var, döwürlerden ziýada. Hormatly prezidentimiziň şu berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne, medeniýetimiziň, sungatymyzyň hak howanlary, Gahrman arkadagymyzyň saýasyna bugün türkmen halky özüniň bir geçmiş taryhyny, uly beýik şahsiýetlerini öwrenmäge, öwrenen zatlarynyň üstüni ýetirip bilmeýän zatlaryny bolsa öwrenmäge uly mümkinçilik tapdy, gollaw tapdy. Ana şu ýurdumyzda şu miras teleýaýlymy arkaly ýaýlyma berilýän şu urugy çyragym gepleşiginem hormatly prezidentimiziň ýörüýte şu dörüdüp bergen bir giň mümkinçiliginiň netijesinde ana şu gepleşikler halk köpçüliginiň bir söýgüsini gazanan gepleşik şuň üstü bilen biz özümiziň geçmiş taryhymyzy, şahsiýetlerimiziň dörüdüjülük ýollaryny öwrenmäge de ul gollaw berýär. Hormatly prezidentimiziň magtumguly pragasyndan başlap nusgawy edebiýatyny, şahyrlaryny, dörüdüjülügini, şu beýik şahsiýetleri hormat goýmagy bilen şondan ugur alyp özüniň jowhar paýhasyndan çykýan ajaýyp kitaplaryny halk köpçüligine peşkeş berýär. Olam bize uly bir ýan kitabymyzy öwürilip bir ýaş nesilleriň aňyna bir uly şamçyrag bolup uly gollaw berýär. Sebäbi ana halypalaryň şu sözlerini dinläp oturman kalbym ilhamym goşalanyp şu Amandurda Alamyşew hakynaky şu gepleşige gatnaşmak bagtynyň maňa miýetler edenligine şu wagt şatlygymdan ilhamym halis joşupdyr. Zer gadyryny zerger biler diýen aýtmadan ugur alyp hormatly prezidentimiziň üýede şu uly magtumguly pragysyna türkmen bir belli şahsiýetlerine uly hormat goýmagynyň netijesinde bize giň mümkinçilikler dörep şular ýaly şahsiýetlerimizi, şahyrlarymyzyň dörüdüjülügini giňden öwrenip üstün ýetirmäge, şular ýaly halypalardan sorap, ýaş nesillerimizi özümiziň bilýänlerimizi öwredip ine bizem bir diňe dörüdüjülük adam hökmüne däl, mugallim hökmüne de Amandurda Alamyşewden öwrener ýaly zadyny ana şu ajaýyp goşgy eserleriniň üstü bilen biz göz getirýäs. Şu ýerde uly höwes bilen bir zady belläsim gelýär-de. Her bir adamyň özüniň bir dünýä garaýşy, göz yetiminiň giňligi, bolşy ýaly şahyryň öz görüş aýratynlygy bar. Amandurda Alamyşew halypa mugallim hökmünde de, halypa şahyr hökmünde de, täzelikçi şahyr hökmünde
ilki bilen edebiyat meydanına orta çıkan şahir bolup tanyldy. Türkmen halkyna ýene de bir ajaýyp nakıl bardy. Hünäri öwrenne ýigren diýdi. Bu mallarçylykdan hem başy çıkan, ýani Çar Halipaň aýdyş ýaly ustaçylykdan hem başy çıkan, bu dürlük herlerden başy çıkan. Ýigdenin durly hünärim azdyr diýär Türkmen. Hünäri şol ýanky ýigren diýär. Şoň lömüzden Aman Nurda Alamaýew öz çeper döredijiligi bilen, öz döwrüniň gözü bilen garaňda watan söýjüligi, ilme bilime çagyrýan wagt ünnäwçi şahir diýip şuny aýdasym gelýär. Sebäbi ine çaga çykylan ýörükde şoň Aman Nurda Alamaýewiň bir dörejiliginiň esasyny şondan bir täsirlenme diýilen bir zat barda. Häzir halipalar diňläp men ütgeşik bir tolgunmany başdan geçirgen. Sebäbi Aman Nurda Alamaýewiň çeper dörejiligi hakynda aýtsaň, dörejiligiň çuňlyklaryny alyp barýan açylyp gidip açylyp gidip otur. Muny çuňlyklary nazarlap ekidip barýar da seni. Şu ýerde men saýlanan eserler diýen goşgalar toplumyny çağaçyklygymdan eýýäm 7-nji 8-nji synpdan bäri men şuny okap, şuň bilen dörejilik bilen gyzyklanyp uğramda, men kalbymda bir hili ilham joşgundy döretdi diýip aýdadym gelýär. Şondan bäri şu kitaby men saklap ýörüm. Şu dörejilikde çeper ýanky söz bilen suratyny çekmek. Şondan hem täsirlenip eýýäm mektep okuwçylary görýärmi? Ýaş nesillerimiz şondan eýýäm ilham alyp suratyny eýýäm kagyd ýüzüne geçiripdirler. Yerin yüzü bürünni, asmanın gök çadyryny, köllerde ördek dolup yüzýä misli bir sonu. Asman edil çadyr görnüşini kölegesi yere düşüp, yer asmanın çadyryny bürünni diýip şeýle ussatlyk bilen çeper aňlatmalyň üstü bilen şahirimiz bahary wasp edipdir. Şahirimiz derman biziň bagdadyr, bahar biziň dagdadyr diýmek bilen şu topragyň melhemini, şu topragyň bahary bilen deňläpdir. Şahirimizde öwsün güller atly goşgy bar. Ey asmany parlap çykan ýagtygün, sal şöhleňi parlap açylsyn pek gül, gazyl güleýleklerde saýrasyn gül söýen ol sary bilbillip, şeýle bir baharyň möwjürýän pursatyny güýçli beýan edýär. Diňe adamyň kalby möwjürman, ine şular ýaly gazyl güleýleklerde gülü söýen bilbiller saýrasyny ýep tebigatyň ışgyny çeper beýan edipdir şahirimiz. Gelin gyýyzlar bayram etsin bugünni, geyinsin al gazyl çyksyn meýdany. Ine tebigatam toy tutýar şu wagt. Gelin gyýyzlaram bahar gelenne bayram edýär diýip şahirimiz şeýle bir suratkeşlik bilen şeýle ajaýyp titrler ýazyp bize miras goýupdyr. Biziň söhbetdeşimiz Magtumuly etrawynyň ýaşaýjylarynyň ýene-de biri Öwes Muhammed Öwesgelliýew. Öwes Muhammed aga, ine şu ýerlere dörejilik sapary bilen biz gaýdyp Magtumuly etrap gadym gargala sebitleriniň belent dürlüçe atlandyrylan dağlarını, jülgelerini sowulman geçibilmedik-de şu ýerlerde. Şeýle öz boluşly tebigat bar. Bu tebigat hem öz boluşly taryhy boluşy ýaly, şu töwerekde öz boluşly edebiýatyň taryhym kemale gelipdir bir döwürler. Şahiriň şol diňe bir sona poemasy däl, şu töwereklerde ýaşan döwürlerini wasp eden gözellikleri bar. Şolaň birim aýratyn sünt hasar dağlary. Dağlaryň taryhlygy hakynda bir kelamagy gurrun berýäňiz. Biziň etrafymyz, Magtumuly etrafy, hatta sumurjulýasy biziň ýurdumyzyň gözel ýerleriň biri. Bu ýerde tebigat bütün ýylyň dowamyna her hili öz başly ýetgeşikler geçirip dur. Näme mysal üçin sentyabr, oktябr aýlaryna Türkmenistan gazyl kitaba çykan nargy diýen bir ösümlik eýem güllap başlaýar. Köplen diýen ýaly güýz aýlar ösümliklerini köp görýär. Bu bolsa tebigatyň eýem gözelleşmegine, hata baýlaşmagyna getirýär. Ne sünt hazarda diýdiňiz, sünt hazarda dağlar we gadymy dağlar. Bu ýerlerde adamlar taryhyny uly özleşikler bolup geçipdir. Biziň etrafymyz gözel tebigaty, Magtumuly şahirleri, keramatly ýerler bilen köp ýerlerden tapatlanýar. Sebäbi sünt hasar dağlaryna aýlanyp biz görüp ýörüz. Bu ýerde juda adam şo iki dağın ortasyna ýem geçen bir dülge bar, o ýol dere ýösýärler. Bu dülge hem juda täsinlikden birinde tom saýlar ys düşüp durur birden. Nerden buldun gelen bilmersiň eýem ýaxşy tap başlandyr.
Sünt hasardağlar barıdı kän uragatlar aýdylar ýylatardyna. Käbirlerin aýdanyna sünt bilen hasar diýen iksan dogan ýaşapdyr ýer döwürlerde diýe. Bular diýe iki dogan şöyle agzy ýür ýaşap awyň hasabyna öz maşgylaryny dolandyrdylar. İki dogan näsalyk döreye şöylükde ondan bular şu taýda helak bolýarlar. Soňradan birini hasaryň üstüne birini üstüne çaýlar. Şöylükde bu taýda hasarda süntdäk bol galýar. Bu toprakda ýaşan türkmen çaýlaryň köpüsi biziň etramda gelip görüpdirler. Bular şu ýerde dörlik gowy eserler, gowy romanlar döredip berler. Alamisow'un sonra diýen poemasy bardy, sonra biziň etramda ýaşan gyz. Bu mol bir işleýänli bardy poemada aýdylýar. Bu taýda işläp ýörkä gelip görüp, etramyň ýaşaýyny, iratyň ýaşaýyny görüp, däpde surlar zat öwrenip şeýt benim şu soýa poemasyny ýazýar. Sonra diýen gyz şöyle owatan gyz bolupdyr. Onun soňky artaqlarym şundan 3-4 ýylykda aradan çykdy. Bizim goňşularymyz adam gelerdi. Köp zatlar gatnaşyrdy. Diňe bir Alamisow'lar bu toprakda ýaşan şahyrlardan magtumuly, zelili bolaram. Şu tebigat barada durly goşularyna magtumulynyň hasar dagy diýen goşgusy. Soň dagy diýen goşgusy bu zatlar subut edýär. Öwür Muhammed ağa, şahyryň eserini aýdylýar. Şahyryň eserini aýdylýar da tomus çağlaryna da hatda dağlaryň başyndan garlaryň aýrylmaýanlygyny. Nähili häzirki wagtda dil tomus döwürlerine de sünt hasar dağlarynyň başynda gar görünýärmi? Hasar dagy juda ütleşik dagy. Wagtyň geçme hawa şertden ütgen bolýan dağlarda garlar görünýär. Şu sebäbi bizde gagal kän ýagdy. 20-25 santimetreden gar ýagan ýerlerim boldy. Bizim bir aýdere diýip bir jülgämiz var. Şu ýerde buzul dere diýip bir dere bar. Şu derede köplenç gar tapylýar diýerler. Ýardymçy çawatyn bir näsaga man garyjak diýip dur, o dört howatysam ýokdy. Şu taýdan gidip bir ýaşly atyň torasyna salyp gar getirip ýedirin ýadmyşýar. Şu taýlar. Hemäbi bir Kerapat dağlar. Ine hasaryň düýünde magtumuly goşgyny bardyr. 361 mekany barhan hasar dagyna tyrdy. Bu dagy keramatly yer taýlary, juda keramatly. Şoň üstüne meritli bir çeşme bar. Şonuň suwuny awdymdan suw bilen deňişdirýärler. Biziň ýurdumyz gün-günden özgerýär. Sebäbi soňky döwürde tebigat goramak kanunlary ýurdumyzda tebigat goramak ulgamly ulunçberlerini aňladýar. Bizi şu tebigat goramakly ulunçberýärli üçin mähran arkadamyzyň ömrüni uzak jaň saglygyny arzu etýän. Şu töwerekleň öz ýaşaýan ýerleriňiziň gözelliklerini gowanyp, şu gözelligiň gadyr gymmatyny düşünmeklikde de nesilliň ýaşlaryň arasynda bir wesiýet bolup, mektep bolup, uzak ýyllar ýaşap bermeklik arzu edýärsiz-de. Sag bolun. Sag bolun. Şu Amannurda Alamisow'un sonu poemasynaky, ýa-ni şu döwrüň gelin gyýylarynyň häzirki döwrüň gözü bilen seredip, hormatly prezidentimiziň gender deňligi siýasatyny dowam edişine seni ýüregiňe bir joşdurup begenler da halk oglundan peşkeş känler halkyna gender deňliginden göwünim galkyna şygyr ýazýan hem gowanýan halkyma gülzarlyga dönmüş günleriň watan diýip joş beresin gelýärdi. Hormatly prezidentimiziň şu beýik şahsiýetlerinde goýan ajaýyp şu berkarar döwletiniň bagtyarlyk döwründen şu bide döredip bergen medeniýetimiziň, sungatymyzyň hak howanlary şu Amannurda Alamisov ýaly beýik şahsiýetlerimizi şularyň bir döredijligini öwrenmäge giň mümkinçiliklerinden gollaw tapyp Mugallym hökümine de döredijlik adam hökümine de kalbyny joşdurup watan söýjüligi ünleýän goşgu setirlerini döretmäge de ilhamyz goşulanlar ýa. Eger mümkin bolsa sözümi watan söýjülige çagyrýan goşgu setirim bilen jemlemege makul bilýän. Ene deýin gojagyndan yer beren, uçmaga göwnüme ganat per beren, da gaýasy ýaly belen ter beren, heýde bu watany söýmän bolarmy? Seýinle bu ülkeniň seher çagyny, mehre doldyr yüregimiziň bagyny, bagra basyp seniň ýaşyl bagyny, olaryň waspyny diýmän bolarmy? Dosty açyk, bereketli kapysy, halallykdan ýörelgesi sakasy, dana pragyly, gorkut atasy, olum paýhasyna uýman bolarmy? Seniň ak çabgaly ýadyňa gurban, dağ deren howasy janyňa derman, şahyr kalbym göýe, joşurýan umman, özge ýüreklere uýman bolarmy? Ah şäherim, dürli dilliň destany, kalba ilham berýär güllüň bostany, şu watanyň ulusiliň hosary, arkada waspyny ýaýman bolarmy?
tebigatyň toy tutýan yerlerine eglenip, ödem şol köpetdağın girişlerindäki ak garlara gözüň düşen soň şahyryň şu setirlerini ýene-de aýdasymyz geldi. O nähili dağlarynyň başyndan gidi bilmeýän bir bölüjik gyş galýa diýip ýaş şahyrlaryň biri ýazýar. Ine şol tebigatyndan dağlarynyň girişinden aýryly bilmeýän duran şol garlary göreňde bolsa, gyşyňam türkmen topragyna söýgüsiniň nähilidigini, şu toprakdan türkmen tebigatyndan gyşyňam aýrylyp bilmeýän, gidi bilmeýän eglenip galanlygyny size ýetiresimiz geldi. Şu ýyl türkmen topragyna bahar juda bereketli geldi. Ýagşyň dowamly ýagyp, bu ekiş meýdanlaryny, bu sehralaryny diňe daýhanlaň ýa-da adam elleriniň zähmeti suwarman, tebigatyň özi bu giň sehralary suwaryp otyr. Arkadagly watanna agdabirlik bilen çekilýän zähmetimizi tebigatyň özüm bol bereket goşup otyr. Şahyrda şahannazlygam bolupdyr. Nesillerinden häbi şol şahannazlygam, degişmeligim, sahnalarda durmuşy janlandyrmaklygym öz nesillerinde görýär ýa-da hormatly mugullim kärinim görýär nesillerine. Demek şahyryň arzu eden kärlerini, hünärlerini nesillere dowam edýär. Oňa biziň şu döwrümüz giň ýol açyp berdi. Ýa artyk Jemal aýtdy, gender siýasaty hakynda. Şol döwrüň zenanlarynyň, alamy şuň döwrüň zenanlarynyň ýeti bilmedik. Arzularynyň häzir şahyryň meden arzularynyň amal bolýan döwrüşi arkadagymyz bide zenanlara ene mertebe goýup bermek. Bu zatlar hemmemize birege onu biz buýsanyp gowunç bilen aýdýar. Ol aýratyn düşündiriş hem talap eden ok. Gözümüz şol bagtyň içinde. Ine hormat bilen biz size geçirýäs dogan söhbeti bir ýyzky geçen ýyllary ata-babalaryňyzyň şejereýäňiziň ýoluna salyglanyp halkymyza nämeler bar getirsen diýäňiz. Aman orada Alamis barada men özüne görmedik de ýöne Bayram Alamis initini gördük biz. Kakam yenem gurrun meriyad Alamis barda. Yankı aýdylan zatlar var. Şoň köp taraplylygy, dutar çalmasy, yankı ustaçylygy, hemme ýa-ni şol seper kesip bilen şoň eserlerini şoň şeýle ustatlyk bilen seper kesipleri döretmegiň sebäbim şoň köp taraplylygynyň şan kadýanna Bayram kakam diýdik de Alamis şu ödüm degişme ähengli goşular ýazýardy. Ödüm dutar çalyp aýdym aýdýardy. Magtymly garlyň aýdymlaryny aýdýardy. Şeýle. Oňa ödüm şu Daşoğul welaýatynda da şu taýda mollum bolup işläp gaýda Bayram kakamyň. Onuň şu kakam da şu mal biz onun kıyasımızdadık diye de uruşa gidenini amanut alamayız. Ýöne şu wagtlar diýär şu giýje ünlü diye bizim öýümizde de köp bolur eken. Şu goşgy ýazart diye giýje ünlü diye. Öýden çykman ýa ýapyrylyp goşgy ýazbatdandyr diye. Bizim diýär şu uman oğlanlyk diye de onun bir enem bir zat ýatlady. Öýde näsara eken şu uruşa gidenini diye hemmes töwerek bilen hoşlaşyp durdy diye iň soňunda bizden çykyp gitdi diye. Men Orsiýadyň ýekeji sowgunyň şamydyr diýip. Öýdi şu näsagam bolsa şu watanyň üstüne hop awanyň döwri şoňa öýdi meýletin gidipdir de şoňa. Watana gerek bolsa janym başym gurban etmäge taýinlik gidenne şoň haly. Şol ýadymda galan enem paýr gurrun berýärdi. Onuň ýanky şu şahannazlygy Bayram kakam aýdýardy, şeýle dutarada gat ökdeken, eli ýitip diýe. Şu dutaram diýe, öýdi diýe, her ýyl oýunlar edibem çalýat diýe. Üstüne goşup diýe, şoň ýaly köp taraply ýit adam diýe de gurrun berýärdi. Kakam. Onu Bayram kaka bilen biz kän gurrunda şolluk Bayram kakamam zehinlik de. Utaram çalardy, sağlam çalardy, goşgam ýazardy, aýdymam aýdardy, bol amanly daga biziň çakymydam däli diýekdi. Oň zehinine daş ýarýardy. Bayram agaň ýatlamalarına şeýle setirler bar. Bir gedek goşgy ýazypdyrdy, amandyrda Alamis agasyny görkezmäge eltdi. Onuň şol okaýaka diýe şeýle bir hala düşüpdir aljyrap. Näme diýerkä diýip ýöne mugullimçilik häsiýeti bilen niýe sen goşgy ýazypsyň, gowy ýazypsyň,
Yönin tek mümkinçilikler ama bunu bir de işleyeli deyip diye bayram alamış bu yatlamalarına yaralıptır. Ödüm şu döwürlerim diye yani mektepten yani açılan döwürler olmalı, ýer döwürler. Şoň içinde gurnoklar öz gurar eken. Ödi. Şu çağalar töwregine ýygnap, çoň ally şeýle bir köpçülik işlerine de şeýle diye ýaşygyndan gatnaşan ip burun berýär. Hani bizim neslimiz emine bizim şu sol amanurdu alamış falan neslindendigimizde bu yüzden ya bizim hem çağalamazam kakama surat kes özümüz artist çağalamam şoň gali neslimiz indi şu amanurdu alamış falan yolun devam edýärse biz Zehinine devam edýär. Ya o şoň sebäbi ol söz bilen ýazan bolsa bizimni öz seper kesiplerimiz bilen devam edýär. Her ýeňiz sunugatyn bir ugrundan dowam edýäňiz, oňa hemme adamyň zehinini açmaklygy üçin döwür gerek diýilýär. Ol döwürler amandurdy alamış bu ýaşap geçen döwrüni zehinini orta çykaryp ýaýy bermekligi juda batyrgaýlyk gerek bolupdy. Häzir arkadagymyz döredin kimde zehin bar bolsa halkyň watanyň ösüşli ýoluna taryhyny ýazmaklyga goşan dedin diýip üssesini arkadagymyz baha berip şa serpaýlaryny berýär. Özüňiz hem şol serpaýlardan paýla adamlaryň biri. Muň üçin arkadagymyzda döwrümizde alkyşmaz biýmeç bardyr hemme. Ne şuň özi şu ötön geçenlerimiz barny bizim ruhu baýlyklarymyz da şular. Şol könesi bolmadyň täzesi bolmaz diýdi. Şulardan öwrenip aslynda da hemme sunuwatyň düýbünni halk dörejilik ýatyr. Halk dörejiligimizi, şuňaly şahsiýetlerimizi tirfegine galdyrýar hormatly prezidentimiz. Ömür uzak bolsun, jan sag bolsun. Ýahly şu ýyl bähbetli, ýurt bähbetli alyp barýan işlerine rowaşlyklar arzu edýär. Sag bolun dogan, beren görüňligiňiz üçin sag bolun. Geljekde size de, zähmetde de, durmuşda da rowaşlyklar arzu edýär. Bir daha takyna pikir edýän, dolanan nesil, dolanan zehin bir-birine hyzmat edýär. Hemmämiz üýşüp arkadagly watanyň nesilleri, hemmämiz üýşüp bir watan. Bizim söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Alamlar Akademiýasynyň Magtumulat Naky Dil Edebiyat we Milli Golýazmalar Institutunyň esasy ilmi işgäri, dil we edebiyat ilimläriniň kandidaty Täzewil Hafizowa. Hemme durmuş hakykatlaryny ýatlamalara salgylanyp, hemme alymyň garaýşyndan bir ýyzy seredip, şu amandurda alamışyň dörejiligine nähili pikir ýöretmeleňiz bar. İlkinji nowatda şeýle bir şahsiýetlerimi tirtegine gallaryp, bir her bir insanyň halkyň öňündäki hyzmatyny uly baha bermäge şeýle bir ulakan mümkinçilik berýän alym arkadagymyza ulakan bir sag bolsun aýdýar sebäbi biziň häzir berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni gahrman mehriban arkadagymyz her bir çykyşyny biziň bir dörejilik şahsiýetlerimize zähmetini ulakan baha berýär. Ana şoň netijesinde de iýi giderli biziň mirasymyz öwrenilýär ilmi nokdaý nazardan her bir dörejilik şahsiýetlerimiziň eserleri hakynda bir halkymyzyň arasynda giňden wagtny ýygaryp işler edilýär. Amandur alamış diýilende ilkinji nowatda her bir insanyň kalbyna sonu paýamasy jallanýar. Sebäbi her bir döreji adamyň bir naýbaşy eserleri bilen halkyň içinde bir ikrar edilýär. Amandur alamış türkmen edebiýatyna özüniň bir çeperçilik usatlygy bilen tebigaty suratkeşlik bilen çekmekdäki şeýle ýokary usatlygy bilen insanyň içki duýgularyny çeper sözler bilen açmak, onuň bir pikirlenişini, bir durmuşa garaýşlaryny şeýle bir iňçelik bilen suratlandyrmak amandur dalamışyň umumy dörejiligine mahsusat. Şahir Gurbannazar Ediýewiň şeýle bir goşgudy bar. 30-njy ýyllaryň goşgularyna diýipde. Şoň özi bir şahiriň nokdaý nazaryna ýöneköý goşgu däl, hakykatdan şol döwürde ýaş şahirler, ýaş türkmeniň bir ilmli sowatly adamlary yetişmek bilen olaryň bir türkmen edebiýatyna täzeçil garaýşlary, täzeçil dörejilik gözlegleri bilen edebiýat meýdanyna girdiler. Amandur dalamış şol döwürlerde garrygala häzirki Magtumulat ramyna gelip şu ýerde işläpdir. Aýratyn noktamallar barda. Türkmen ozul başda şahandaz, tebigat bilen sazlaşykly ýaşap bilýän, dünýäň durmuşy şygyr bilen, aýdym bilen görýän halk
wagtda haçanna şahir onu da şuňal odan tebigaty gelenne Mahtumul Pragynyň zeliliğiniň azadynyň ýaşan topraklary Gara däl göklüňiň Moğollyk onjun Han Mehmet Kızakçıýaly ulu bir türkmeniň sasunatyny edebiýatynyň bir adamda göz medeniýetine ulakan koşun şeýle bir büyük şahsiýetleriň bir ýaşan ýerine gelenne ol diňe bir şahir däl islenlik adam bir kalyna joşun salýa tebigat diýilýändir. Sözüňizi böleýin bagşlaň şu wadyny size berden gurrun berýän. Hanka gawadymyzda da şol owodan Ali ýaşyl meýdanyny owlak guzular otlaşyp ýörler. Mäleşip sesi gelýär bolyn. Sona poemasyny şu jülgäniň içinde owlak guzu mäleşip diýilýän ýertirler bar. Hem sonany ýatla diýä poeman hem şahiriň şol döwürki wasp edişini ýatla diýä. Edil şu wagt şu durmuş neçe ýyllar geçse de şahiriň wasp eden tebigatynyň gözelligi barha artsa artýa ol kemäne o ekendigini edir şu ýerde göz ýetirip bolýar. Doğrudan şu şahiriň usatlygy nämede görünýär? Şonuň haçan şol şahiriň ýazan eteri halkyň hakydatyny ömürlük bir güzel tapyan bolsa onu şol şahiriň bir tebiği tarapdan hem zihini hem şoň bir dörüdün eseriniň hakyky adamda söz medeniýetiniň aýyrtyn bir gymmatlygy bolup durýanyny görkezýär. Amandur Danameşew näme üçin şu sona ykbalyny ýüzlenipdir? Ol ýöneki ykbalyl. Şonu bir özi sowatly maşgaladan çykan bir ýaşullamydyň biziň ejimzat gurun berýärdiler. Sonan kakasy goşamagly döwrüniň gaty sowatly adam bolan. Oň 3 sany gyzy bolup şoňun biri sonu. Şol döwürde ejim gurun bermegine görä goşamagylaryň gyzlary şahsenam garyp Zöhre Tahir ýaly destallary gol ýazma kitaplaryndan okap, garry aýallary, diň duşlaryny okap berýän eken. Her kim şol goşamagylaryň öýüne baryp, şolary gijeler dinleýän eken. Şoň üçin ol düýpli heme bir aňyrdan gelýän bir edebiýat bilen tanış. İkinciden bir türkmen diýen mahsus bolan Edem Ekram, üçüncüden Moğolim diýilen mertebeli ada dolu manysyna laýyk bolan ol Moğolimde. Hormatly prezidentimiň älim içire at geder diýilen bir gymmatly eserini pederleri anaganyň şol urdu. Gol ýazma kitaplaryny ýygnap halkyň arasynda şonu bir wagt edenligini şol büyük şahsiýet hökümine hut şol şahirleriň ruhuny bir halallygyň halkyň hyzmat etmeň ruhuny ýaşarlyk hakyna bir çeper mazmunyny juda gymmatly maglumatlar berýär. Ana şol gymmatly maglumatlar bilen şol döwrü gözüňe getirmek mümkinçilik berýär. Ana Amandurda Alameşew hut şol döwürleriň sowatly dörejlik şahsiýeti hökümine her bir eserine de heme halkyň milli ruhunyň çuňluklary hemem täze dören edebiýatyň aýratyrlyklary sazlaşmagy netijesinde de şeýle bir ajaýyp eser döredipdir de. Moğolimçiniň mukaddeslik hakynaky bir terbiýeçilik ähengli mazmuny bir nesilleriň kalbyna goýýardy. Zihinli türkmen gyýdynyň ädimlerini görkezýär şo taýda. Durmuş şo temany beripdir. Ýöne onu görüp halka ýetirmek bolan hemme ýa-da şahiriň aňyna gelip hem durmandyr. Indi ýene bir zat sonu özüňiz aýtdyňyz zihinli bolandygyny aýratyn. Özüm Moğolim, öz ykbalyny özü keskitläp biljek. Ýöne eserde üns berişiňiz ýaly durmuşam şonu habar berýärdi. Öz mehriban ejesinden bidiň ädim ätmändir ol. Ykbalyny, öz geljegini berk gurmak üçin, netijeli bolmaklyk üçin, maşgalanyň binýadyny berk tutmak üçin edilýän ädimler sonaň edýän ädimleri. Onuň şol döwür näme? Jemgyýetiň ýüze çykarýan käbir kynçylyklary oň ykbalyna täsir edipdir. Onuň oturup edil şu jülüge gelip, şu monjukly depäň üstüne wakan geçen ýerlerine gelip oturup sonaň ykbaly hakyna pikir urip görýän. Ahäzirki wagtda zenana goýulýan nähili hormat, zenanyň pikiriniň döwlet derejesindäki işlerde dinlenilşi, yol alyşy, halk hojalygynyň durlup udagyny zähmetine goşup bilişi, arkadagymyň zenanyň çekýän zähmetine baha berişi, köp çagaly enelemede nähili ýakyndan durmuşyň mümkinçiliklerini, eşretlerini etçilip oturşy. Ine bu zatlar ýyllar geçip arkadagly zamanada zenana goýulýan hormat onuň şol döwürki sonaň ykbaly hakyna hökman pikirlendirýär şu döwrüň eşreti. Elbetde oğlu baştan şu Türkmen zinanyny diýilende
bir Türkmenin şahirany söz gymmatlygy gözüňde janlanýar. Sebäbi Lele bolsun, Hudu bolsun, Monçagatda bolsun, hemmesinde Türkmen dinanyň ruhu janlanýar. Onuň bir dünýä söýgüsi, ýaşaýşy, arzulary, öý ojagy, wypasy, onuň bir dünýäni aňlamakdaky suretkeşlik nazary, ana şolum Türkmen dinanyna mahsus aýratyn bir häsiýet hökümine garamak bolarda. Adamzat ýaşaýşyna Türkmen medeniýetiniň abry mertebesi Türkmen dinanyny gurata ýetipdir diýip aýdasym. Ene biziň şu wagtdan ýerimizde Rus arheolog anymy Xlopin tarapyndan şu ýerde gazy wagtlar işler geçirilipdir da 70-nji 80-nji ýyllarda. Ana şu ýerde de ilkinji edek bir dokma daragy keserler tapylypdyr da. Şunu onuň ýene bir zady ýatdatasym elýän şu summorjulgy, summor derýasy şu ýerde esasy heme subtropik ýer bolan soň gaty seýrek düşýän agaçlar, ösümlikler ösýär. İkinciden hem esasy tut. Ýüpek gurçugy tutulýar. Ana şu Türkmen dinany şu ýerde keserin tapylmagy, sannynyň tapylmagy eýam Türkmen dinanynyň çeperçilik dünýäsiniň göz başlarynyň gaty gadymydygyny aňlady. Ene biziňle monçukly depämiz ana şu taýdan summor derýasy geçýär. Ana şonuň ýygyderli gazy wagtlar işi geçirilenine şu ýerden tekkiz burçly ýyllyk tapylypdyr da. Şeýle bir döwürler bolýar, belli bir şahsiýetler halkyň ykbalyny beýge göterýär. Gahrman Mehriban arkadaşymyzyň tagallalary bilen Türkmen dinanynyň dörejiligi, moment Türkmeniň ruhy dörejiligi, millet hökümündäki beýikliginiň ähli aýratyllygy öz çoňlugyny, öz şürinligini, öz beýikligini dünýä ýaýylýar. Ana şunuň nyşany mine biziň şuňky gepleşigimizde Amandurda Anamyşyň dörejiligi, sonu poemasy, Türkmen dinanynyň ykbaly dörejiligi hakyndaky uly meselelere tapyp gidip otyr da. İnsan hakyna, dörejilik adamlary hakynda şeýle beýik derejede, döwlet derejesinde alada bilen gurşulan pursatyny ana şol ýerde edebiýat emesýär. Anamam gülleýär, halkyň ýaşaýyş derejesem hem aňyat kämilligi hem ýokary göterilýär. Şulan hemmesi sağlaşykda bolsa, Türkmen döwletiniň ykdysady kuwatynyň, onuň abry mertebesiniň dünýä ýüzünde hasam arşa çelli belende göterilýändigine şaýatlyk edýär. Ösüşüň özüni arkadagymyz töwerekleýin alyp barýar. Söýdüň güýjüniň hem adamzadyň ýaşaýyşynyň ilerlemegine ilkinji nowatda täsiriniň bardygyny owol başdan düşünýän edip arkadagymyz sada da, sözü de, söhbeti de şeýle uly hem orun berdi, hem şoňa ähmiýet berýär. Özü döredip Türkmen edebiýatynyň dörejiligine goşýar, saz sunugatyna, söz sunugatyna. Biz ýene bir ýoly Magtymgulyň ýaşan topragyndan, Amandurda Alamyşyň wasp eden ýerlerinden ýaýlym arkaly edip arkadagymyza tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak tutan işlerimi dama ileri bolsun. Size de köp sag bolun, işiňizde üstünlikler hemra bolsun. Sag bolun. Amandurda Alamyşy ol şahyr, özüm mugullim şahyr. Mugullim şahyrymyzyň nesilleri biziň hem mugullimlerimiz. Size geçirýän mugullim söhbeti. İlki bilen şu ýerde häzirki döwürde biz buýtanýas, begenýas, sebäbi edip arkadagymyzyň taýty tagallaty bilen, pehim paratady bilen häzir täze bir aňyet kemale gelýär. Ol aňyetem hemmemiz görüp otyr, gözli şaýat bolup otyr. Halipa şägirtlik ýoly. Edip arkadagymyz şol ýoly aýratyn ul üns berýär. Sebäbi geçmiş bilen geljegi bir tapaga düzýän biziň halipa şägirtlik ýörelgämiz. Ine şu gün kugünem şeýle terede otursak, tuwalemine taliplerimiziň hem okuwçylarymyzyň hem içinde eýem dörejilik bilen meşgullanyp, geljekde bir türkmeniň adyny arşa göterjek ýigitlerimiz, gyýdlarymyz, çagalarymyz bar. Biz begen buýsany otyr. Yine bir buýsan ýandadymyz, olam edip arkadagymyz görýäňiz biziň geçmişimizi öwrenmäge, buýsanmagy. Sebäbi öz geçmişini bilmeýän adam özüniň geljegine de buýsanmagy başarmaýar da. Şeýle teredende onu taryh suwd edýär. Öz geçmişini, öz watanynyň geçmişini, öz taryhyny, özüniň bir milli meden miraslaryny bilýän adam ol kämil adam bolýar.
häzirki zaman bilen baglanşdyranmyzda da ol bir dünýä ölçeglerinde de häzir nesil terbiyesine esasy aýratyn ümit berilýändir. Näşe gün biz begenýäs edip arkadagymyz bilim ulgamyna da ören bize bir giň ýollar açýar. Biziň dünýä ülgülerine laýyk derejede bilim bermegimiz üçin, ýaş nesillerimiziň hem dünýä ülgülerine laýyk bilim almaklary üçin giň mümkinçilikler döredip berýär. Biziň edip arkadagymyzyň kitaplary bugünkü gün biziň her ýerimiziň ýan kitabymyz. Biz şol atalyk kitaplaryndan edip arkadagymyzyň geçmişimizde buýsanmagy, häzirki günümizde buýsanmagy öwrenýäs. Öz watanymyzy ne derejede beýik bir nusgalyk derejede söýmegi öwrenýäs. Menem kakymdan eşden bir gurrunmy aýdatym gelýän. Kakym hemişe şeýle diýip aýdardy. Şol ýaňy siz köp bellädiňiz, amanurdy kakymyz ýarawsydan bolsa watançylyk urşuna gatnaşmaga meýletin, özü haýyş bilen giden. Şol döwürlerde bir şeýle ýörelge bar eken halipalarymyz bilýänler, dürüjçilik bilen meşgullanýan adamlary aýratyn mirken söwüşleri gatnaşdyrman saklaýan ekenlerde. Kompozitor bolsa, ýazyjy bolsa, şahyr bolsa. Nädir şolar ýalyk söwüşleri goýberilmeler diýen adamlaryň bir hökmüne bolan ýönü amanurdy kakymyz bir näçe gedek öýde şol harby idara barıp men öz watanma häzirki döwür gerek. Şolar ýaly hup awanana gerek. Men watanymyzy il günüm bilen häzir goramasam meniň ol bir giden çağırşlam, bir giden aýdan datlarym men yürekden özüm goşulatym gelýär diýip haýyş edip giden öýdi. Özüm ýeki öýdi däl, obaň ähli oglanlaryň arasyndan, şolaryň arasynda da wagt edip oglanlar, ýigitler, ýürüň watanymyzy goramaga gideliň, agdy birlik bilen şu gün biziň watanymyzyň üstüne howp awanýa. Biz görsem diýen goşuksyny watanymyzyň nähili owadan geljegini bir öýde arzu edýärdi. Biz şeýle watanymyzy goramalyň diýip hemmesini ýygyna düşürip bir näçe oglany alyp giden bile ýany bilen. Oşonçolyk kakym aýdyp berýärdi şolar ýalyk sözleri. Ondan ikinji bir ýene aýdýan zady hemişe bir şahannaz, hemişe bir mihman söýür, gerek ýerini bir islenlik adamda bolup bilýär, bizde näme durmuşdy, bir ýüz tutulýar, haýyş edilýär, maşgala durmuşunda da, beýleki bir meselelerde de şol adamy, islenlik adam ýüz tutup baran adamyny gollamaga taýin eken hemişe. Şonu söz bilen, ruhy taýdan, gerek bolsa maddi kömek berip hemişe gollamaga taýin adam eken. Gaty sahy adamdy diýip aýdýar-da. Hawa kakam. Menim begenýän häzir edip arkadagymyzyň taýsy tagallaty bilen şolar ýaly gurjak ýaly döwletimizde bilim ulgamyny işläp, amanurdy kakymyň golumçylyk kärini, hormatly prezidentimiziň atasy Berdimuhammed Anaýewiň, Berdimuhammed agamyzyň hormatly kärini dowam etdirmäge mümkinçilik alýanlygyma we ýaş nesiller bilen işläp şu häzirki döwürde edip arkadagymyzyň alyp barýan her bir siýasatlaryny, alyp barýan beýik işlerini we biziň geçmişimizi çağalarymyzyň aňyna goýup şu günkü günümizde buýsanç, erteki günümizde uly guwunç, uly önam duýgularyny ösdürmäge menem bir bilim işgär hökmüne goşanýanlygyma buýsanýan, begenýän hem şu ýerde şeýle biziň bir geçmişimizi öwrenmäge, milli meden mirasymyzy buýsanyp häzirki günümiz bilen baglanşdyrmaga giň mümkinçilikler döredýän edip arkadagymyzy, gahrman, mehriban arkadagymyzy köp sag bolsunlar aýdýar. Mehriban arkadagymyzyň tutumly işleriniň hemişe rowaj almagyny, belent başynyň hemişe aman bolmagyny, hem galamynyň hemişe ýitip bolmagyny şonu tüýtüregimizden arzu edýär. Sebäbi edip arkadagymyzyň atalyk kitaplaryndan biz hemmämiz ilham alýar. Hemem edip jiglerimiz, taliplerimiz hemmäňde ýüzlenýär. Şu edip arkadagymyzyň size edýän uly önamly, watanymyzyň size bildirýän uly önamly ödemekde. Edil şu geçmişdäki biziň geçen şahsiýetlerimiziň görelli görkezişi ýaly, häzirki wagtda edip arkadagymyzyň özüniň bize nusga bolşy ýaly derejede siziň hem haklamaňyzy tüýsüregimizden arzu edýän hemmäňize. Sağ olun. Sağ olun. Ähli arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýani kakaňyzyň sözlerine salgylanyp aýtdyňyz, amandurda Alameýewiň sahy adam bolanlygy hakynda. Şu amandurda şahyrymyz owadoşlaryň bellediler ony. Hergede galam hakyny alanna ýolla barýaka dostlaryna öňünden çykan çağalara ödürüjüliginiň toýuny tutup toý pişmesini seçen ýaly edip şolara bir dürüjüliginden ýetirýän eken. Şoň ýaly aýratyn häsiýeten bolupdyr. Sonu poemasynyň
dören yerlerine, şunu yadan yerlerine biz şu kitabı bilen bilelikte amandurda alamayış ve yatlap gelip. Bizim bu gedip yören yerlerimiz Balkan vilayetinin Magtumuli etrap cümmüşi. Şu yerler bir wagtlar şahyrymyz 1927-28 ýyllarda şu yere gelip ýaşlar guramasynyň ýol başçysy bolup işleýän ýerlerini edil şu töwerekler etrapyň merkezi eken. Bizden çet tarapda şu yerlerde 27-28 ýyllarda bir wagtlar ýaşlar guramasynyň jaýy ýerleşýän eken. Şonu da gelip Amandurda Alamyşew şu yere işe goýulandan soň işläp başlaýar. Gara sözüň dogry manysyny edil şu töwerekler şahyrymyzyň zähmet çeken yerleri, yaşan yerleri eken. Ine şu yerde bir mektep bar. Bu mektep 1932-nji ýylda ilkinji binasy gurulup ulanmaga berilen eken 10 ýyllyk bilim üçin netlenilip. Häzirki wagtda ne atlandyryş boýunça Magtumul etrafyndaky birinji orta mektep ine şu. Emma şahyrymyz özüne tawşyrylan işi doly ýerine ýetirip, Aşgabatda ýygyny öz owatyna gökçe dolanyp baran döwürleri ol 29-njy ýyllaryň başlary eken. Şu owada ýaşap bilen adamlaryň käbirleriniň ykbaly bilen baglanşykly şahyrymyz şondan soňky ýyllarda bu ýerlere gelipdir. Indi biz anyk aýdy bilýär. Şu mektebiň binasy bilen şahyryň yüzleşenligini kän saparlar gurapdyr soňam şol 27-28 ýyllarda işläp gidenden soňam. Şu mektebiň ýerindäki bir wagtky baglyklar hakynda size kelamagy ýetirmek isleýär. Bizden aňyrda görünýän şol baglar bar. Şol baglar bir döwürki Alamyşewiň gören baglarynyň misilleri şolar. Aýtmaklaryna göre 1900-nji ýyllarda geçen asyryň başlaryna şol ekilen baglar eken, gaty kän ýaşap oturan baglar bar. Amandurda Alamyşew diýilende ilki bilen gözeňe ýadyňa düşýän zat olam onuň sona poemasy. Biz üniversitede okap ýören ýyllarymyzda Bäşim Şamuradow diýip professor molumyz bardy şol 20-nji 30-njy ýyllaryň edebiýatyny geçýärdi. Şonu da şu Amandurda Alamyşewiň sona diýen poemasyny geçenne gurrun berýärdi. Ol sona poemasy ilki Fünni diýen at bilen çap edilipdir. Onu da soňanyň spesifik bar. Şoň üçin öýtgetmelip onu täzeden işledip şoň sona diýen at bilen çykýar. Soňanyň many okuk kitaplaryna çenli girdi. Ýadymda düşýär, men mektepde okuyan döwürlerimizde şu sona poemasyny geçýärdik. Şu ýerde ýa-ni anaň sona ýazýan haty bar şu poemanyň içinde. Günne görüp ýörmekden gara gözüm doýmady, menne dören ışgody, hat ýazmasam goýmady diýip barda setirler. Ondan bizim mektepde okuyan ýyllarymyzda 11 ýyl okuduk da biz 11 şonu o wagtlar bir hat ýazmak bir gyýylara hat ýazmak bir ýom boldy da. Mene kän hat ýazan ýazma şonu kän ýazanlara kömekleşýärdim da. Goşu ýazyp bilen de okuyana garada edip ýa-ki şonu hemmesiniň hatyna ýa-ki menne dören ışgody hat ýazmasam goýmady diýip şu Amandurda Alamyşewiň fetirleri bolardy da şonu. Soňra men üniversitede okap ýören döwrüm şu bilokan ýoldaşlarymyza başlap bir goşu ýazdym. Şonu da şol wakalary ýatlaýan, şu goşuň döremegine de şol Amandurda Alamyşewiň sona diýen poemasyny naky şol ýa-ki fetirler esas boldy. Şu ýaşlyk ýyllarymyzy ýatlap üniversitede hem goşu ýazdym, gazetlerde, jurnallarda, kitapda da çap edildi. Häzir şu goşuny okap beren. Mektep ýyllarymyzy, öz ýaşlygymyzy ýatlasam tapýaryn ýalňyşlygymyzy. Owada şu ýyllara hat ýazardyk biz. Hat ýazardyk goşu gadal göçürip goşuny ýazanyň adyny ýazardyk, öz adymyzy geçirip. Özlerinden bilip bir zat diýmese hatyň jogabyny sorap bolmazdy. Gazaply bir diýile düşäse hatyň saňa şondan alyk jogap bolmazdy. Ýeser gaýerler bolsa ýylgyrdy bize sorardylar okudyňmy sonany. Bu hat anaň sona ýazan hatyrly bu sowalyň tapylmazdy jogaby. Bar okanmyz feýu hakda bir kitap gaýerleriň elinden düşmezdi desan. Basana hat bersen bilerdi mesan, mesana hat bersen gülerdi asman. Käte hatlarymyza jogaba derek gaýerler sırly ýylgyrardylar. Şol sırly ýyllarymyň gamly jogabyn
aytdı ara düşen bu uzak yıllar. Hatlarımızda bir yarmışlık var eken, ol hatlarda özgän sözü kän eken, ol hatlarda öz sözümüz az eken, belki yüreğimizde doğrudu sevgi, hatlarımızda öz sevgimiz az eken. Yettinjek yıllarımı, öz yaşlığımı yatlasam tapyarın şu yarmışlığımı. Yine şeydip şu koşulda öğreti, edebiyatta görýänmi? Bir gowy eser ýazabam edebiyatym taryhyny galyp bolýar ekeni. Aman ordalam eşiň sonu poemasy şonu subut etdi. Şeýdem sonu poemasy dilden dile geçip mektep beýnamalaryny okuryp halkyna aňyna girip gitden poema boldy. Her bir çepereteriň akbar şeýle bolsa gowarjak ýöne hemme wagtyn ýaly şol çykýan eser hemme kişiler bolmaýar. Ýöne aman ordalam eşiň az ýaşan ömrüne şeýle zehirli adam bolupdyr. Şeydivan hepsi aman odalam eşim döröcülüğüne ulusal poğuyaz inni herki dövrde de nasıl ruh çırağım gepleşiğine aman odalam eşim döröcülüğüne izleniyeniz ol haktaki yatlamaları düglecileri yetiriyeniz ullokan iş etiyeniz şu da anılsınına da hormatlı prezidentimizin geçen şahsiyetlerimizi yatlamak kakındaki ullokan tağallası dur. Şonun için geçen halipalary ýatlamaga uly mümkinçilikler edenlik üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden alkyş aýtýas. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun, edýän işleri rawaj alsyn. Sönny poemasy 1928-nji ýylda halka ýetirilýär. Şahyryň özi 1904-nji ýylda dünýä ýenýär diýmek, ol 24 ýaşyny asırlap Türkmen edebiyatynyň taryhyna ýygy goýubiljek eseri ýazyp bilipdir. Ödem şol döwri ýüze çykan garşylyklaryndan çekinmän şahyrymyz täzeden işläp ýene-de halka ýetiripdir. Nurjahan, sizden biziň gepleşigimiz üçin näme netlediňiz? Bir halka aýtsam, şunu ýetirsem diýen nähil pikirleriňiz bardy? Şuň kunna şeýip üýşüp halipalar bolup üýşüp aman orada kakamın ýaty üçin şonu ýaly gepleşikler alyp baranyňyza sag bolsun. Arkadağımız gadimden gelýän könüklerimizi, bütünlüğümüzi ýatlap, şonu ýaly üýşmeleňler edip gepleşikler ýazmagy mümkinçilik döreden şeň sag bolsun aýtýan. Arkadağımyzyň ömür uzak bolsun. Tutyan işleri hemişe rawasly bolsun, zanlar sag bolsun. Ýene-ki tutjak işlerine de rawaslyk arzuw etýär. Aman kakamakta görünedemizde kakamın köplü aýar sözleri ýatyma düşýär. 39 ýaşynda aýrylan ekenne, aman kakam şol 39 ýaşynyň içinde hemme özüniň galam tutan başlan wagtyndan tä söwgeşde gezip ýörkada ýazmasyny goýmady diýe. Ýygynyň hatlar ýazypdyrlar, ýazypdyrlar. Şonda da goşgy berýär diýip aýtdy da. Ýa-ni goşgylar geldi diýerdi. Goşgy bilen bize jogap berýärdi diýerdi. Öz şeýle goşgylar ýazýan eken aman kakam. Aman kakam hakda da şeýle gowuzatlar aýdyldy. Sag bolsun, ýatlap dursun, tirsegine galandyr ötenimiz. Begen ýaz, bugun ýazsyňyz wa. Arkadağımyzyň barlygyna şeýle buýsunçly, gowunçly günlerimiz köp bolar nesip bolsa. Köp sag bolun beren görünleňizi. Torgun ýanyňyza da düşünýär. Talipler sowalyňyz barmy? Halipalanmyda. Aýdyp bilersiňiz onu. Men Mahtmulad Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen Dili we Edebiyat Fakultetiniň 4-nji ýyl talibi Serwer Azgeldiýew. Ýaňy gepleşiň dowamyny dinledik. Şahyryň döröjüligi barady, Sehet Rejepowyň öz işini alyp barandygy barady aýdyldy. Inni häzirki döwürde şahyryň, muallimiň döröjülügiň haýsy taraplary barada ýene işlenilmegi zerur diýip hasap etýäňiz? Men jogap bereýin mümkin bolsa. Edebiyat öwreniş ilmi kimdir bir ýaz şahyryň döröjüligini bir iş bilen hiç asan bolladan okda. Sebebi ilim şun nedende zehirli şahyryň goşgusyna eserine duşanyna ýekeci goşgynyň özünden giden bir umman ýasap bilýär-de ilim. Onuň dogry belediňiz, öň öwrenildi ýöne hälim diýdik-de şahyryň halk döröjüligi bilen nähil gatnaşygy bolupdyr döröjüliginiň. Nuskawy edebiyatymyz bilen nähil gatnaşygy. Şu meseleleň öz dur henüz ýöne onu Aman Kekilev diýeli
Orası Teşnazar, Aborsk dağın bellediler. Bu öz kalamdaşlar hakkında ılım makallar yazdılar. Ol hini yeterlik deyip özüme yeterlikdir oydumu. Sebebi yeke sonanın özünde äli köp aydılmalı, değilmeli zatlar var. Bu zatlarım näme? Yetiştiğimizden bize diye yetişmesek siz gelecek alimler, gelecek edebiyat öğrenciler, eni öğrenmeli mesele köp. Yine bir bellemeli şu yerde siz gelecek alimler deydik. Size ılımımızda en mümkünçülük var. Hormatly arkadaşımızın döreden mümkünçiliklerinden sizin bizim halipalarım, şagirdlerim yerlikli peydalanıp yerlikli işleyen halatımızda alamış fiyal şahirlamızın döröcülüğü täze döwrüň taglimaty, täze döwrüň bir vizipesi hükümünne täzeden öwrenilerim, doly anyklanılarım köp zatlar ne şu pursatda men hormatly prezidentimizin ılımımız üçün şeýle halipalar ýatlamagy, şeýle halipalar hakda ýaşlar bilen, halipalar bilen, moğullar bilen şol ýazyjynyň, şahyryň kowum garyndaşlary bilen üýşüş dädim şeýle söhbetdeşlik etmäge döredýän mümkinçilikler üçün alkışlarymyzyň çägi ýok. Biz hemişe hormatly prezidentimize şeýle aladalar üçün sag bolsunlar aýdýar. Hormatly prezidentimiziň goý hemişe jan sag, başydyk işleri, rowaşlyklary beslen. Sag bolun, hasyl bolsun arzulaňyz. Talipler kimde sowal bar? Beräýin. Men Magtymuladynak Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen dili we edebiýaty fakultetiniň 4-nji ýyl talibi Güljan Şaryba ruhu çıramın şuun kısanına Türkmen edebiyatynyň kämilleşmegine münasip ölçmejok ýyzy goýan Amanurd Alameşiň döretijiligi barada bir näçe gyzykly maglumatlar öwrendik. Ana şu ýerde hemraga size şeýle sowal bilen ýüzlenesim gelýär. Siz şahir hökmüni Amanurd Alameşiň döretijiligini kärdeş galamdaş hökmüni öz döretijiligiňizde nähili ýakynlyk duýýaňyz? Şu zehinli yazılarımız has köprücük eserler yalan bolsa halkımıza bir okuyucularımıza köprücük edebi miras kaldıran bolsalar görnähili gow bolardy, oňat bolardy diýip öz ýanymyzdan pikir edýär. Emma gynansak da watançylyk uruşy Amandurdy Alameşiňem atany ýadyňem ine şaly kekilfiňem ine şeýle bir zehinli şahirlerimizin ömür tanapının ýer kesilmegine sebäp bolupdyr. Ödüm bellemeli bir ýagdaý ine şu gepleşigmidi bir edil beýik ýeňsiňine bellenjek 9-njy maý bayramçylygynyň bellenjek döwrüniň öň ýagyny edip dur. Bu da ýanky Amandurdy Alameşiň tüýs bir ruhunyň öňündäki bir gowy edýän işimiz meýletinlik bilen gidipdir. Munyň özi uly batyrgylyk, uly gahrmançylyk. Indi watan söýüjilik owa şunki ýetip gelýän ýaş neslimiz üçin bu gaty ägirt uly göreldi. Indi gönden-göni meniň öz galamdaşlygym bilen nähili ýakynlyk bar diýilse ol gerek mollaymam aýdyp geçdi. Şahyryň terjime halyny biz bilýäs. Ol Türkmen döwlet neşriýatynda şagylar edebiýaty bölüminde redaktor bolup işläpdir. Ödem şol döwürde şagylar üçün eserler ýaňy çykarylyp başlapdyr. Sebäbi onuň odal şagylar üçün kitaplar, eserler asla bolmandyr diýerlik. Ine gaty bir geň ýakynlyk menim 1981-nji ýyldan 1993-nji ýyla şenli 13 ýyllap Magarp neşriýatynda şagylarymyz üçin, ýaşlarymyz üçin çeper edebiýat çykarylýan bölümde redaktor bolup işledim. Mene şeýle ine ýakynlyk bar. Ören bir kıyınçılıklı döwürde ilkinjiler bolup edebiýata gelen ýazgylarymyzy, şahirlerimizi biz öz halipalarymyz hasaplaýar. Ine olar hiç haçan undamyz. Ine bugünkü gün bir oňat gülale güllük ýanky döwrümüz bar, durmuşymyz bar. Ine şoň gadyryny bilmegen gerekdigini duşuklarda bolanmyzda şunu çintiýäp aýdýar. Ine pursatdan peýdalanyp
geçmiş mirasymyzy dikeltmägene şeýle bir oňat mümkinçilikler döredin. Hormatly prezidentimizin janynyň sag, başynyň dik il ýurt bähwetli işleriniň hem rowaç bolmagyny tüýt ýüregimizden arzu edýän. Sağ bolun halipa arzulaňyz hasyl bolsun. Geçmiş mirasmy öwrenmäge, halipalaryň goýup giden ýol bilen tanışmak giň mümkinçiliklerden gahrman hem mehriban arkadamyza köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman hem mehriban arkadamyň jany sag bolsun. Halk bähwetli dünýä häkimeti alyp beren işler mundanam rowaç bolsun. Türkmenistan rowaçyň ýerine her bir günimiz toy bayramlara öwrülsün. Sağ olun. Ine talepler şunun bilen sizin sowallaryňyz boýunça biraz çäklenmekçi, sebäbi biziň gepleşigimiziň wagtym çäkli. Esasy zat siziň öz mugallymyňyz, edebiýatçy alym, mugallim Zenanymyz siz bilen bilelikde okuw jaýyna günnelik ýüzleşip bilýär, auditoriýalarda sowal jogaplar alyşyp bilmek mümkinçiligiňiz bar. Elbetde biziň şuňky döwürde biziň edebiýatymyza, sanatymyza, mugallimçylyga ýol açan hormatly prezidentimiz bar. Şoň üçin biz talepler bilen elmydama täzeçe işlemäge, sowallaryna jogap bermäge elmydama biz taýin nesip bolsa hormatly prezidentimiň siýasaty esasyny alyp barýan ýoly esasyny ähli soraglaryny ilmi taýdan derňär spolaryň sapaklaryna esasy öňe sürýän terbiýemiz biziň döwlet siýasatymyz bolar nesip bolsa. Sebäbi hormatly prezidentimiň siýasaty adalatly siýasat, hormatly prezidentimiz alim, mugallim, dünya siýasatçysy, milli mirasymyza, geçmiş mirasymyza aýratyn sarpa goýýar. Şoň üçin hem hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, ähli işlerini üstünlük, döwlet bähwetli, ýurt ähmiýetli işlerine de rowaçlyklar arzu edýän. Sağ olun. Hasyl bolsun arzulaňyz. Türkmenistan rowaçlygyň watany ýylynda, Türkmen halkynyň alynan akyn bolup dogan medeniýetimizde sungatymyzyň hak howanar, hormatly prezidentimiziň ýylyr bähwetli tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaç bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny tüýs ýüregimden arzu edýän. Sağ olun. Hemmeňiziň eden arzulaňyz hasyl bolsun doganlar. Ine bugün Amandurda Alamış we şahyrymyzy, halipa mugallymyzy ýatladyk, taryha ýüzlendik. Halipa alımlar bilen bilelikde, ýazyjy şahyrlar hemmeňiz bilen bilelikde, nesilleri bilen. Belki de şahyrymyzyň ömür dörejiligine ýüzlenip, açyp halka ýetirmek isleýän zatlarymyz, maksatlarymyz ýerine düşendir. Hemmeňiziň eden goşandyňyz bilen, arkadagymyzyň tagallasy bilen. Ine şeýle gepleşikleri taýýarlap halkymyza ýetirmeklige, şeýle giň ýollar açan arkadagymyza hemmeňiziň alkışymyzyň çägi ýokdur mehriban adamlar. Şoň üçin ýene bir ýola edip arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan işleriniň hemmesiniň rowaja alyp, mertebesiniň has hem barha ýer ýüzünde belinde galmaklygyny bütün türkmen halky bolup arzu edýär. Size de gepleşigimize gelip eden goşandyňyz üçin halipalar, ine şahyrymyzyň nesirleri, ýaşlar öz pikirleriňizi goşdyňyz, sesleriňizi köp sag bolsun aýdýar. Ykbalyňyzy baglan ýoluňyzyň mundan beýlägem siziň hemmeňize üstünlük getirmegini arzu edýär. Talipler saýlan ýoluňyz, saýlan hünäriňiz, kesbiňiz size geljekde kemal getirsin. Mehriban adamlar, söz sunugatynyň aşyklaryny ruhy çyragymyň inniki sanlaryna da gatnaşmaklyga çagyrýas. Mehriban adamlar, gepleşigimiziň inniki sany türkmen edebiýatynyň görnükli wekili, Türkmenistanyň halk ýazyjysy Allaberdi Haýydow hakynda bolar. Ruhy çyragym size kalyp temizligini, paýhas baýlygyny hem pikir durlugyny arzulap siziň bilen hoşlaşýar. Ýene de ýaýlymda ruhy çyragymyň inniki sanyna duşuşýança hoş sag bolun.